Assalamu alaykum mehman vatandaşlar, edildiler YouTube kanalımın ağdı ver dinleyicileri. Men sizin hemmäňizi hoş gördük. Elbette geçilen ýolun täze sanyny nerdedir öýdýäňiz? Elbette Balkan welaýatynyň Gyzylarbat etrabyna, Gyzylarbat şäherine kimdir öýdýäňiz? Elbette edit arkadamyň yglan eden türkmeniň altynatır wäkdeşiniň ýeňjisi, bagyş dostumyz, halifamyz, Ustad Perman Maşy bilen tanalýan Gurban Gylç Nurly Islam Döwlet Lojagyny agamjan hoş gördük. Hoş gördük bolsun. Bu mağdaylar ilki bilene geçilen ýoly Döwlet Lojagyny o bir ýadaýsak diýip bir jaňlaşdyk ýok diýmedim. Kabul eden üçin köp sag bolsun aýdýan agam, ömrüň uzak bolsun. Ömrüň sag bolsun. Sözümün başyny näme? Permanlik diýip bersek bolarmy agam? Sebäbi ilçini Permanlik gowtan alýaňyzda. O ilçini Perman ady bilen gowtalanýar. Tuğulama. Atu ağam gepleşikde hoş gördük. Bizem hoş gördük. Sanın sağ olsun ağamcan. Bugün näme gowçalyny zar topar bilen ýürüýdi. Ene siziň döwlet lojagyňyzda mehman bolduk netibe edenden häzirne sadanlar ýetlenmeden ma ustadlar we bir topar kardeşlenmeden ma bular bilen dabramyň dogamyna bir owadan aýdym saatlar bilen dogam eder. Dogry däme? Elbetde. Indi Perman bir gepleşigimizi bir zadyny tak geçeýin. Şu gepleşigim bir ýakyndan ýardam berýän himayatkar Ýakyn ýol kampaniýasy. Ýakyn ýol kampaniýasy eşitdiňmi? Eşitdim. Ýakyn ýol kampaniýasy agam Türkden, Dubaydan, Hytaýdan istenlik gerek haritlaňyz oturan ýerinden sargap bilýäňiz. Berekallah işlerin üstünlüğü vardı edin. Sağ olam, janyň sag bolsun. Geçipdirmi? Vay qowtugyny. Odanny. Şu niýeden aldın gurşasyn? Oy siz nerede yaşaýansyz? Şu ýerde siziň ýanyňyzda ýaşaýar, goňşuňyzlar biz. Qoňşa? Bilýän goňşudyň. Ýakyn ýol bilenizokmy kiňizden? Ýok, ýeger. Bilýän ýakyn ýol? Men bilem o. Ýakyn ýol bam ol. Oň iş aňsada. Ne telefonuňyzy alýaňyz. Hawa. Şu telefonuňyzda da ýakyn ýoluň programmasyny ýükleýäňiz. Onuň isleýän harydyňy sargyt edip berýäňiz. Derri uçup getirýär. Dur. Aýtdym ana. Näme aşyrdy? Uşat diýmemi? Ha. Şol narhlary gatyk galanmy ýa arzanmy? Näpse operatsion? Ýok, amatlyca. Arzanmy? Amatlyca. Bahalarym ýüzüne ýazylgyja dur. Gymmat bolmasa bolýar. Arzan bolsa bolýar, arzanjak bolar. Ana bak, ana. Ana bak. Ana boly. Assalamu alaikum. Wa alaykum assalam. Asır dele tanıdın mı? Afiste öyle gittir de hobiya dele asır dele. Daýaş gowmadyň ben. Salam. Ele sarığa yüklemeden getirdik. İýämmi? Ay biz aslında 2 saat mı döngelik. Eşi olacağın zöven asır dede bir araňyzdaky dawalar çöwülýänçe garaşdyk da aslında. Ha, şeýlemi? Güzel. Aşyrda da orça men diýdimi? Sargyt edýäňiz derri uçup getirýärler dip. Ene? Ady näme şuň? Ýakyn ýol. Ýakyn ýol. Dogrudanam ýakyn ýol ha. 3-4 sargyt etdi, bize yetti. İşem bitti. İşin bitti. Ha, ýakyn ýol. Ýakyn ýol, daş ýollary ýakyn eder. Indi Perman bir gepleşigimiň başynda mümkin bolsa bir gaýtga çykýardyňyz bir doglan senäňizi, maşgalaňyz bar, gaýtga çykyp geçdik bolýar agam. Goňç ne ilki bilene şu ýatlap şu ýalga deýilip, şuňal goýusyň başyny tutup bir özüň şuňal iýdep tapyp şu gepleşige şeýle bir çagyryp şu adamy tutan o köp sag bolsun aýdýan şu öz toparyň sag bolsun. Onça Allah'a nazar toparyna ilkelene sag bolsun aýdýan öz adymdan maşgalama adymdan. Gal berse-de näme öz doglan ýylym barada ýsem 1981-nji ýylyň 10-nji oktýabry şu Gyzylarbat etrany tutulawasyna şu eneden boldum. Ya şol en atamda bir iş hojalykçy. Ne zal okan bilim barada şu owada orta mektepde bilim aldym, orta bilime ýoluna soň Maýa Kuleýewadyň Türkmen Milli Konserwatoryýasyna 1998-nji ýylda bagyşy bölümine okuwa berdim. Tuwalama. Ol ýerde de ne ulul halipalardan tälim aldyk. Esasy halipam Orhan Epes Döwlet Nazar Türkmenistanyň halk başydy. Ustad halipa. Ustad halipam gal berse de şol ýerdäki ulul halipalar bar. Bodogan Amanow, Ýolaman Nuri, Halipa Akbarat Şarif, bu beýleki şol ýerde tälim beren bagşylarymyz bar. Atawly halipamyz bardy bolsa. Allah rahmet etsin. O
Solar ýaly ulul halipalardan tälim 2003-nji ýylda okuw tamamladım. Ha, to'g'ri. 2003-nji ýylda ondan soň etramyda ýyşa başladyk. Hargullyga gelip 2004-nji ýylda sondan Märemde Ahmet çekip ber. To'g'ri. O etram mektebini ýol başçylyk etdik. Soň medeniýet bölüminiň ýol başçylygy bolup, soň Balkanawatda okuw jaýynyň ýol başçylygy şol ýerde 9 ýyllap To'g'ri. para ýaşlar taýýarlap Bir näçe ýaşlar yetişdirdik. yetiştirdik töwlemi öz welaýatymyzda esasanam şu Türkmen milli bagçylyk hünäri dugtar ugrumyz. Şol üçin Balkan ilenne Balkanda esasy etramyň şiwe ýolu bar. Inni oňa geçmäk öz bir maşgalaňyz barda aýdyp geçäýdiň özüňiz. Näçe dogan ulusy ne? Ho, esasy şu maşgalamyzda 4 oglan dedi. 4 oglan. Bärde bir qabat gelýär, kafama 4 guly. Şeýlemi? 4 oglan. Ejim adam oğullursun. Oğullursun 4 guly, şu ikisiniň oladyňy oğul 4 gulyň 4 san guly bar diýen ýerlerde Allahyň ulla bolýar. 4'üňi de oğlan. 4'üňi de oğlan. Ulusy men şol maşgalada, ulusy men, on körpämiz merdan ortalykda ýene 2 san oglanymyz bar. Jygyny olaram şol işläp berler. Şu obada. Aýdymda sunwatdy diňe merdan keňde. Ho, edil şo halka tanalýan şol ikimiz olaram öz gedeginde öz deň dostlaryny oturşygyny guýmap bilýän olar. Şeýdemi? Olaram aýdym zadan başykmandyr ona. Olaram aýdym. Inni öz maşgalagy. Öz maşgalamy aradaysam maşgalamda öz maşgalam bar, bagtaş. To'g'ri. Onun 3 tane gyýdym, 2 oglum bar. 5 saga. 5 saga. Zanlarda wordun. Häzir ulja gyýdym, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okap ber. To'g'ri. Oglumdan nädir 12-nji klas, ondan kiçik. Galana men tek keçirek. Ay olan zanlarda wordun. Netip bari kayakly kowunna diýen. Ha. Inni siziň esasy ýykyn edýän ýoluňyz gepleşimiň geçenki sanlaryny Türkmenistan halk artisti Seňem Halipaňyň mollumyz Akmurat Şarif şu 5 ýol barada dogry çinkap belläp geçdi. Inni siziňki esasy ýykyn edýän ýoluňyz Balkan welaýaty diýilse damana ýolda. Esasanam gyllar wat diýil. Gyllar wat onda da. Inni sözümüzün başyny şu damana ýoldan başlaýalagam. Damana diýmek näme aslynda? Gow foro berdiň de. Näme damana diýmek? Damana diýmek Damar bilen aýdylýar. Näme hilek men şonu dogry giňişleýin. Men bilýän ýönüs tomoşaçylyrymyz içkin bir gyzyklantyň. Şu gepleri aslynda ýazmamyň sebebi Ferman janam edip arkadaşlyk gahryman serdarymyz öz türkmen halkyna halipa şähertlik ýoluny mektebden açyp berdi. Şoň üçin şu ýaşlar halipalar eden işlerini, halipalar bar gyzyklanýan zatlaryny içkin bilmek maksady bilen şu gepleri ýazýan men. Şoň üçin men içkin soraýan sebebi. Ola so gahryman arkadaşymyzyň bir ýyly döwlet geleri bolsa diýip bir gow kitabym bar. Halipalar bardy, şonu giňişleýinim ýazylan şol kitapda men bir okap geçdim. Şimdi bärde damana diýip sora berdim de damana diýmek näme? Esasy men öz ugruma şu damana ýol ahal ýoly. Esasy şu ikisinden ýöreýär, şu damana ahal ýoly, esasy tälim alan ugrum boýunça men öz ýykyn eden ugrum. Şimdi damana nire için alýar benim ýurdumyzda. Bir çeti gün nowar tarap Kaq etrawy. Gün matar tarapam Gyllarwat. Gyllarwat ikarany öz için alýar şol ýerde. Indi dağ etek hiňleri diýmek, damana diýmek. Damana sözüniň öz dağ etek tarapyna. Şu ikarada arkacan diýilýär. Arkaç diýilýär. Indi şu dağın eteginde ýaşaýan ilatlar etek bolan aşak tarap. Hem iç tarapyna malýar. Indi mysal üçin aýtsak şu döwlet gelýokdur. Halipamyz şol Halipaň aýdan ogrum şu damanaň bir şahaty olam. Bir mustazakdan gelen owadan tüýje heň bilen aýdanna. Onu Kaq etrawyny näilip alamyzdan öwdelli halipa bar, Türkmen estradasynyň düýün tuzjulary. Gaty umman öwdelli halipa şol häzirim toýlarda hökman şonuň aýdymlary aýdylýar da hökman bir bölüm.
kim islenip bagjy bolup bir aýdym aýdylýar. Yani bir aýdym diýip mysal üçin alýan. Şu wezirlik halifaň ödem ol dugtardan baş çykmadyk adam däl, ol dugtar fenezinden Lokman baş çykan adam. Şunun hem damanyda. Aňyrdan alyp O aňyr düýbüni alyp otursaň damany. Yani şu wezirlik halifaň näme üçin çykmaýan ýa-ni. Öz bolsa oğudun, aňyly bar, o bar. An düýbüni alyp otursaň olam damany. Onun damany diýleni manys damana siler, manys damana ýani u damanyň şu töwerekliň aýdylan damanyň durdy wagsydan aýdýar esasen. Durdy wagsy naqly maralmyň fenem jan saňa näme bolýan şoluň awtorlary durdy wagsy diýilýär. Onu şonun alınıp bir hili dağ işlerine soň bäri gaýdy berýär. Ol aslında da damany ýol bir uly ýaýran ýollar ol. Dağ tekin on haçan ýaýrap, o haçan maslapdyr, on plany bolanok, türkmen şu ýerde oturan bolsa şonu da baş ýol. Plan 1927-nji ýylda awleten magsy getiripdir gyllar wada diýer. O beýle däl. 1860-njy ýyllarda 65-nji ýylda hojamly wagsy diýip men daý tarapym. Şonuň aýdan aýdymlary bardan, şoň aýdan aýdymlary mysal üçin suwa geledir wa. Olum damanan ulaydymlary. Ya aýdy femaýe men damanan ulaydymlary. 1927 ýyly 1860 ýyly. Olum ol ýer ýaýran ýollar, ol ýerden bar entek şu ahal ýoluny hally wagsy diýär. Halipalar, ulu halipalar. Halipa bolýar-da. O, far wagsy diýär, onun saha. Şol adamlarym ahal ýoluny sol heňler, mysal üçin ýa ardylym diýilen aýdym bar şu damana da ul. Şol hally wagsy aýdan. Uýul bolsa olum aýdan. Diýme onu ýerden marşýar. Ýerden mar. O hally wagsy adam şol mätäji şahirlen köp aýdymlar öpsoň saha galýadany bir ahallanyň şeýle bir ýol öredýär. Ahal ýoly bir onun goşýan tehnikalary, on bokurdokda, damda alýan, gaňşylykda alýan zatlar bilen baýlaşdyrýardy. Bir ulu ahal ýol bir döreýär. Saha ýokmy hally wagsy aýdyşyna saha kim sordan dinleseň ol has baý. Saha diýmek ol saha wagsy ol ahal ýoluny düýbün tutubine şeýdi aýtmaly bolly geçip giden adam. Menne damana bar aýtsak. Bunlar wat damanady bil eýem allyda meşhur boldy ýurtda. Bizim ýurdumyzda meşhur boldy. Esasy şon meşhur eden halipa kim? Esasy meşhur bolan indi Qazaq Qaraýew diýär, Bayram Durdy Qaraýew diýär. Ondan soň bar Atagurwan diýär, Mehmet Haly Mehmet halipalar. Soňra aňyrda Aşgabat ahal tarapda geldi, Oraz Begniýaz halipa, ulu halipalar. Olaryň öz bolşly aýdyp geçen. Ýani esasan şu gyllar wadyň şu bokurdokda şeýnäp, dene sözlerine pert edip şeýnelip bir aýratyn tarapy olsa biz Bayram Durdy halipaň aýdyşyny etdik, onarlykda baýlaşdyryp esas şoň bilen ýöreýär. Islenlik aýdym alyp ol ikisiniň tapawy bardyr. Mysal üçin senemi alsak, ýa senem gelmediğini alsak garşyar. So ýani o aýdyş bilen şu gyllar wat aýdyş ol bir perde hemmi. Ýani şu bokurdokda alınýan zat eýem ütgeýärde tapawy berýär. Ýöne häzir ýurdumyzda gowy meşhurluk gazanly estrada tarapdan alanda beýleki dugtar tarapdan alanda da şu gyllar wat ýoluny aýdýan köpelli-de ýaşlarymyz has üns berdi. Ondan ýa damana sözü ýa-da damana sözü näme? Damana dağın etek tarapındaki yörülyen yoda, arabalı atlı yörülyen yoda damana yolluyor. Şu yoda, yörülyen yoda. Şol piyada olsun, atlı olsun dağın etek tarapına. Etek tarafı ol, käbir düşünür söyle, hay yok oradan misal için barması kıyın olun. Etek tarafı olun ne? Kertrak tarafı içili var ya. Etek tarafı olun ne? Egin misal için bağım bilen börmen, o yerden yol yöreyendir. Koşa yolumuz gidiyor, Asavada taraf. Ya Sovatdan Gulmatara taraf. Onu yerlerin alsan arçmana yetmeken egillerin üstünden yörek gidiyenler yok. Ana şol dağın damana tarafı değil ya. Damana tarafı. Ondan irvatlar diýen ekellerde misal üçün bir toýlarda giýjak alsalar
Ya dağın içinden gitmeli bolsa, ay sen inni giýje da galyň, dağın damana tarapyndan gidibersen ne diýil ýani. Ha. Şo damana köňü. Ha indi yankı şu damany ýodasy bilen damana soňaty näçip beripdi bular. Näçip sepleşdi bular. Bu sol etek, dağın etek diýdi ýa. Ha o. Sol etek dağın etek tarapynda, arkaç tarapynda ýaşaýan ilatyň aýdýan sungaty. Ha, aýdýanlar. Aýdýan sungaty. Ha. Şoňa damany ýollayıp. Indi gaýtdym agyllar bilen qaqaran alýar. Düşündüm. Sol aralykda ýaşaýan ilatyň on tireden näme bolanyň tapawudy ýok, teka bolýar mutbol. Ýöne edil sol arada hoja bolsun, türkmende tire taýpak ýani. Magda oturmaýly. Ha. Şo ýerde ila diýäjen ilatyň aýdýan ýolyny. Mysal üçin dağ içinde ýaşaýan ohragarnaşlar bar. Olaram aýdýar. Ha. Olaram aýdýar. Ýa bolmasa edil şo Manys tarapdan gün ilerligine çyksaň Eýrana çykýan. Ha. Eýranyň derege şäheri bar şo taýp. Dağdan aşan ýerinde. Mysal üçin şu Qurbaqy bilen kim ýarşdy? Gulam Myrza ýarşdy. Gulam Myrza. Şolongum düýüp damanaçylar şolar. Ha. Şu ýerden göçüp giderler şolar. Häzir hem ýaşap ber olong netilleri. Alyan perdeler, çalyan tuğtalara açık bizden ütgöye misal üçün. Edim sol Qurbaqy giyin oturunda çalyan habur alı vardır. Şoňa meňde stat çalýarlar şu vardır. Ondan perdeler bir tenem aýtyn, gaşýar aýtyn, şu damanada çalyan perdeler şolatlar. Ýöne olong heňi şo Manys şeňi ýanky. Äne damana nazyk ýakynrak, kaf ýakyn. Düşündüm. Edil bizinki däli şoňa ýakyn dilleri bir özlük gatşygyrak gidýär. Ben düşünmelse de düşünüp bolýar özlük. Olaňam düýp taryhyny öwrenseň Fargamys tarapdan göçüp gelen ekenler äne. Şo tarapdan. Gaýra tarapdan ondan göçüp gelýär, äne töwerekde oturýar, äne öňden soňa ýerden bulary ilerki geçirýärler. Muň hojokmy bäşi, hojokmy. Gara taryhy şolar ýaly gurrun bar, şo taryhy idarlatyp bolýar. Onun olar şo derege diýmek derege. Gez parça ýylgyn eken. Gez. Ha, derege. O dere de dere. Ýylgynly dere diýip bir şäher bar. Şollar batýar. Onu şo şähere barıp düşleýärler-de. Onun şo taýda soň Gulam Myrza, ýa-ni Gulam Magzy diýe oň halipalar bardy. Ondan şolar döreýär. Şolar häzirem bar, ýa-ni gaýtmýar ýöne dilleri şol. Düşünmese Türkmen olaram ýöne ahir dil näme ol gaýra tarapda bir özök tarapda oturansoň açyk dilleri gatşypdyr da şoň. Häzirem şol dilleri gurleýärler. Onuň häzir biziň şo alyp götürdük diýänimiz indi öň durdy wagtyň döwründe şo döwürlerde halipalar 2000-den 100 ýyl 150 ýyl alsak o ýerlerde belki damanaň repertuary baýdyrym, kendirim. Bizim şu ýaşap beren döwrümde edil damana diýip alan barmak bas sanaýmalaýdymlar da. Ene zat ýara tonna diýen hä damana diýersin. Ya gülün nam şo heňler alsaň damana diýersin. Ya finemiň diýsen damana diýersin. Sanaýmalaýdymlar. Ya Dost Mämmed al. Şu döwründen durdy wagty Dost Mämmed şahyr bilen ene goýup şo gatnaşyk edip goşgularyny aýdyma geçirip. Umman şolar ýaly. Onuň häzir bizem muny edilmeň öz tarapym alanda şol gyllar we damanasyny şol baýlaşdyryp tehnikalaryny ýer goýup ansamblla birinji çykyş edip başlady. 98-nji ýyl, 99-njy ýyl şol Bozagan Halipaň ýol başçylygyna şol konserwatoriýada okaýan Nurmy. Şo faalaryny dol hasaba salyp şo halipalar bilen eýip aýdyp başladyk. Düşündüm. Onun öňe maýdylýar, olar orada halipa adamyna al sene malsan araqda damana aýdymlar da onu. Şolar sonýaly. Indi Fermanjan häzir halipalar barada içkin gylykdan indi şu damana ýoluna tuwalamy sadanlar etdemeden dutar seneden ma gyzak seneden ma ne ýörüýte klaşystyrma blogma tuwalamy näme aýdym aýdardy şu gurundan soň şu.
Men häzir edil Sözümüz guru olmadı ýaly. ola ýokman ol bazy diýlenne her kim aýdyma garaşy. Ýokman, Aýdyma ýokman. gaza. Maňa ýazdylar esasy permany köprek aýdymaýtdyrar, hem dutarda diýdiler, hem blokda da bir haýyş etdiler. Şoň üçin men jaň edem dese agam bir ikisine de taýynrak bolaýarsyňyz diýdim da. Nesi bolar ýerine ýetip berer. İkisine de üstlük faguralda da dutarmynda da estrada tarapynda da. Ýöne esasy Edil häzir. So men öz dörözjülüğümü repertuar şonu goşaýdym men. Bolýa. Dörödüj. Meselem haýsaýdym. Mysal üçin äder şol dutar faguralyny şol Berdinazar Halipaň Berdinazar Sözler, ha? Şonuň sözlerini goňçly goşgy diýerler. Şol özüniň gumda doglanlygy. Özüniň soň prezidentlerine berýän wesiýet ýaly bir hili şo goşgyny haladymda men muny aýdyma geçirdim. Halipa ýeri kaýdyma izgider laýdyp bilersiňiz edil şo depkinräkde. Belki kaýdyma aýdaýar, onuň gepleşige dogam edýär. Näilrek görýäň? Bolar. İkinji aýdyma aýtsaýdym ýerine ýetip berdi. Karazoğlu'nun sözlerini olum fadı özümü köýedişden fadı. Dumanın deyip näder halk içinde de oğlanlar estrada geçiribim doktorda daýdyp onu meşgurluk kazanıp barýan galanynam. Gatgow da näme bir zat döredi aýdylsa gowy. Şo iki aýdym ýerine ýetirip berdi. Gelenmi? Başystyna. Onu näme mehman vatandaşlar gepleşigimiň şu ýerine Ussat Bagşemet Halipa Aşy Perman mawzudan iýildiňe öz dörejine degişli ajaýyp aýdymlary dinläli. Jahana gelende dokuduňdy el ayakly gözlü görüşli bollum. Akçagetin düşüp berdi qarğım, gullarını gerdim guluşli bollum. Ayrılma ornap kun sayın yenelin aksüzü bollun sağım. İğrenip algı bergin hasabın ilmili ümülü ülüşlü bollun. Yağdı kar düştü, yüreğime bir çömecek kar düştü. Ondan törü karı gözlü yar düştü, gelim dedim barış gelişti bollun. Yine yağış yağar, yine kar düşer, tüylüğümden hıncıklayar, nur düşer. Arman yönü başa kırıvir düşer, yiğit yürüklü kemak başlı ey bollum ey. Oğluma diyarın inir, ovadan da köpür gözün eğlenir. Sen olsa göz eder, antağı eğer, açık yaşap onu güneşli bolgun ey. Sen olsa göz elin sağım geyer, açık yaşap onu güneşli bolun.
Yigit yürekli kama kaşlı bollum Gelin dağların başında bir ölüdür daman indi. Tüyüşmöklük hoştur ama ayrı düşmek yaman indi. Anneyledin sen beni pelek, beni pelek. Bak sen yaşın galimeli. Ey gafretimden bollamış elek, diledim min aman indi. Gülüm degresi harmalar, çektiğim ağalar bağlar. Ay belki yariyim tanar bilir, o başlar keman indi. Ya yar kanı çoğman yarım var. Ay yarım var. Yara vardım açılan günlerden tirdi. Ak gelmekliğe vada verdim, sözüm bana yalan indi. Ak gelmekliğe vada verdim, vada verdim, sözüm bana yalan indi. Ol kaşlar keman indi. Gördük sahibimin soğar, gele soğar. Sabırsız kararsız yerden. Aslı benim köpek yekdir, gele yekdir. Uyuyorsun arsız yerden.
Ay derin minnetin çekmeden gele çekmez ağlamadan sözüm yakmaz Bugün ister işler çıkmadı gele çıkmaz Nan yağızı kersiz erden Yar yer gözse herde bidardır Ay yer gözse herde bidardır Gel bidardır Yeyesinden ülüş bardır Hak peygamber halk bidardır Gel bidardır Düğme öteyim varsız yerden Maltım ulmanı saçar Her kim söyletin içer Barı boğun geçer Gele geçer Takibi yok arsız yerden Bara kovun geçer Gele geçer Takibi yok arsız yerden Düğme ötü varsız yerden Köp sawalağım aytıp beren aydımlaňa gatty gowy bir ýerine düşen aydymlar da janyň sag bolsun. Indi şu men gepleşim bilen tanışym bir gördüňmi 5 tanyny görendin mi? Gördüm ne Kerim Alipa bilen gördüm. Kerim Urban Ali. Kerim Urban. Aha. Perwan Halmurat bilen meşhur 36-njy tany Perwan Halmurat. Oşolara gabat geldim. Onuň bir söýün hoja var. Oň bilen Söýün Haripada Türkmeniň Altynasır bätleşiniň giňjisini gaty begenlik. Amdan gutlayan. Sanlar sag bolsun. Alipa höwrü köp bolun. Gaty gowy. Hormatly arkadaşym, bahman serdarymyz Söýün Haripa Türkmeniň Altynasır bätleşiniň giňjisi diýen Begenlik. gaty begenlik. Nesibetden janlar sag bolsun. Indi bir kısanak bir mihmana jaň etsek bolarmy? Ayla. Ondan häzir men näme şu ilki jaň edýän sebebi häzir men beren soram olaram beraýada. Şoň üçin bir soragy men bir bereýin. Men ilki bir jaň etsek adam men eşitdim Şährwasan Gellimamed we Şahyra bir şeýle hormat goýa. Awa Perman Nurgulizow diýdiler. Käbir aýdym goşgularyň aýdyma medikler oglanlar maňa sapşyny ýazýan ilmi etik gelýärken. Alo. Salamu aleyküm Haripa. Aleykümselam. On sağlıklı. Hawa ýaşy Şährwasan Gellimamed we bir mümkinmi bir kymmat wagtyňyzy alyp bilermi? Alpatayım. Hawa men şu wagt bir usta Haripa şeýme Perman Nurgulizow bilen döwletli ojagyny otýar. Hawa inni Haripa men näme üçin size jaň edenimiň sebebi ýa gepleşige ýalmana gelýärkem oglanlar Permanyň dinleýijileri Perman bilen gepleşik etsem hukman suratda Şährwasan Gellimamed we jaň et sebebi Şährwasan Gellimamed we dörejulyna gaty hormat goýýar bir näçe goşgularyna aýdym etdi diýip eşitdim ete öýde aýdan ok häzir onu sorar bilelikde. Inni sizin bir issenlik soraňyz Permana berip bilýäňiz sebebi siz gepleşik bilen tanışalyp sizin öýüňizden ýazyň geçenki sanlaryna. Hawa bilýän. Ne Permana geçirýän Haripa? Aha bolýar. Salamu aleyküm.
Aleykümselam. Perman sağlıklı olsun mu? Şükür Allah. Gowmy ýagdaýyňyz? Şükür alhamdulillah. Siz näyle? Ahman. Ha, bar bolun, özüňiz barmy? Ay. Sağ olun, goşgulaňyzy TikTok sahypada da dinleýänem, iskaçaý edip alýanam, hormatum ullur. Sağ olun. Hormatum ullur. Janyňyz sağ bolsun, galamuňyz ýetti bolsun, mundan meýle. Amin. Sağ ol. Perman senin var nimede sunwatta birini näýli waýdy. Men uman adam bütün yoluna ve kendi o derneğler derken öğrenişim ben de ne tamam bakka öğrenişlerim derken yolunu öğretmenler kafanı olunlarken yasaslar şu nehilken damaytın yüzün aydan öğret yolunu şimdi de muhatta öğret yolunu kapmasan dolmaya da söyleyen tuğlunu halkarından söyleyen başından söyleyen uzun işlerlerini bir yerde. Sağ olun, minnettar. Son için var sen. Benim başımda maydı neden ondan geçip parlamenter dinler korumak dinler seni bu oluşturma buraya burada. Tüm beste hem de şöyle muhteşem adam. Anın iyisi o da. On gözler yani. Gözlükde de konuşan iyisi de. Deme. Bir soru sana. Aha. Tabii şu yaş onun norgiller aydmaydılar ha. Şonora näýle maslahat berýän, şonora näme beter öýre goýýadyjak da bu işler ýaşlarda. Şonu ýaly bolmaly, onu ýaly bolmaly, näme bolmaly ka. Bir islenlik işte özüňe anamyň bolmasa başyna baryp bolan ol. Islenlik işte ýaş ol, uly ol. Ýöne beterim näme diýär ol türkmende söz bar. Miweli ağazyň başy pes bolar diýär. Başlayacak falan diye ol gerekli yerine tumsun alıp özüne boş olum değerli. Sen yaşta ente korun yok da. Ben köp sonra o tayyar değerli. Ente senin koru yok. Ondan olsa beyastanıp bilenin bilen ortağa çıkıp beter tumsun kalır versen halk ol hazina halk demek. Hazina da ol her hili adam var, her hili rayet var. Ol sen entek işitmedik, kavat gelmedik foroglaňan beri ýa-da soňa taýýar bolmaly. Ondan etil ýaşlar ol hujuw bolmaly. Elbetde anamyň bolmasa, hujuwuň bolmasa, ol aşygyň bolmasa, esasan şol aýdym sazda şahir bol, bagşy bol, sadanly bol, soňa aşyk etmeseň, ol aşyk etmeseň aňyrda işler ýanmaz. Onuň söýüp girmeli. Ha. Aşık bolmasa yanmadan onu giyirip bolmaýar. O ýöne ýaşlar oşul hujuwly ýaşlar diýilýär ol. Hujuw sözi oýun edilýän söz ol. Oýun zat däl hujuw diýmek. Islenlik ýaşda bolana ol ýaşlardy. Ol boýnuny dyrnagyny alap dursa oňora zady bolmaz. Şol gözi ot ýaly göziýän tur alyp çykarjy diýilse, anam millerleýän bolsa, onam ödejek bolýan bolsalar şo has gowda. Ýöne beýaslan aýdym bilip beýaslan sady bilip ýetdim mykam aňyrdyna çykaýdym mykam diýen olam mowdalla. Olam mowdal. Ýöne ýaşlara näme şo bir işiň başyny tutduňmy? Ýokman şonuň şu aňyrdyna ýa hasap diýilýär sen hatta hasapsız ada ýokman saz bol aýdym bol ýa goşu bolanda da 11 ogun ýa 8 ogun ýa on hasabyny çykarmasan kapiýasyny getirmeseň o aňyrky dinleýijiň kalbyna baran oturan ýa ýürekden çykarmasan ýüregi näil salsyn. Şonu ýaly ýaşlara näme berjek maslahatymyz ol şu başladymy bir aýdymyň ýa bir sazyň öwrenmäge. Başlanmaly şon dolu we dogry hasap bilen ýerine ýetirmek, hasap bilen öwrenmek, özüne kabul etmek. Onu sen öwrenenden soň eliňden aljak bir Allah'dır. Allah da dilini, gulaňy ýa bolmasa gözüňi. Näme biziň şoň sinamyň sagatlygyny emmesen, ol Allah tarapyndan. Allah zatyny türetmesin. Janyň sagatsa galan alyp çykýan. Akıl huşuň ýerinde bolsa. Son hasap dolu öwrenmek diýende ol käbir neme bar, şoň arasyny edilýän
o bolgutsuz demeler bolýardy. Ýa-ni estradada artykmaç gygyrýarlar. Ya artykmaç tehnik aljak bolýarlar. Käbir aýdymsy bagy oğlanlar onu ýerine goýup etip geçip gidýärdi. Ol sowal bolup ondan artygyrak ladalýa bolyn. Önce owadan ýyrdym gözüne barmakla konýaly bolaýa da. Neme bu anlarda da var artykmaçlyk düşmanıdır sunuwatyn. Diýip aýdýarlar şoňça hemme artykmaç adam kim adam var sunuwatyn hafif sunuwat derejede ýetmeli. Täsgel berýärdi. Täsgel onu hasap goýunça dogry. Kermanjan kaç minnettar. Endi senin haýsy goşgyny aýtdyňyz? Endi men be Halipa Şährowatlan Halipany jeýdip bilenäýinler bizden käň ol. Diýjek bolýan bir goşgyny ýerden halaýadym. Ondan men şonu iýdep ahyry bärde sizin hem sygyrlaňyzyň demeleri var, mustoklary var da. Ýa-da ýaşylar olar. Hawa goşgyny mokaýalar, oturlaryny toz ýok minni dokaýalar. Yer gelinde de şonu iki kupledin oklap çüýleýärler. Onu bizden iýsimiz şo ýaşylar bilen şol köp bilýän dile var adamlaryň oturuşmagyny gowy onu göwnümiň ham hyýaly köňül içine dolmuşdur. Bet niýetlen bet päli bu dünýäni almışdyr diýe. Nu soýuňy aýşu şeýler aşykdym da nice ilmin önüň. Ama ahyrymsyň dolu hawa ýerek dören şunu dolu tapdym mı kana diýen şonu dolu tapdym da ol sizde orada şu üniversitet okan oglanlar var. Şolardan iýdep bara kitabymyz var eken. Onu mallymdan sonundan dolu alıp onu aýdyma geçirdim. Onu annetip bolsa dinläp goraýar. Baha berersin. O häzir halk için aýdyp bertoýdy ýene-de. Siňem janyňyz sag bolsun, galaňyzy tutuň teseňiz eşdenme, gürleşenme ören saat. Menem saat Kermanjan. Talka toýda bolşalyň. Köp sag bol. Halipa Hawa janyňyz sag bolsun. Taňry erkadan jaňymyza jogap bereniň üçin minnetdar, wagt aýranyň üçin. Onu näme siziňem o söz bilen häzir ferman magsy gönlüň gönüşdaýdy, şolaýdy ýerine ýetirip berer. Siz näme tomaş edip bilerdiňiz? Nehitpada dinläp, nehitpada. Taňry erkadan sag bolun. Bolu işim olmamasın. Taňry erkadan sag bolun. Gowfara berdi ha. Men sonra her berjek bolup oturdy. Meni görýärmiň, bu jaňa diýen mehmanlarymyz gün şoföre berden sonra gaýtalap durmaly. Indi näme? Şährowatlan Geldimamed baň sözlerini Gurbanyň Nurulyzowyň sadyna ýalňyşamak gerek edilýär. Onu ýerine ýetirip berýär. Başlysyny. Mehribanlar onu näme ýanky aýdyşmy ýaly Ustaz Şahyrymyz Şährowatlan Geldimamed baň sözlerini Gurbanyň Nurulyzowyň sadyna bir ajaýyp eseri. Mene birinji gedek dinläp görýän. Belki Gyzylarbadyň halky öňdüňlänem bolmagy mümkin. Ýöne biz ilkinji bolup dinleýäs. Sahnadan kal. Göwnümiň ham hyýaly Göwnümiň ham hyýaly köňül içre dalmışdyr Ay betli yetler betali bu dünýäni almışdyr Ay o türin kara başım çola tüverip taşım Dağlarım arınlaşım Mınna bihar bolmuşdur Ay hardır ömür sürenin
bilip almıştır. Arzularıma kulladan ula biyatirim mannamin. Ay emeliyetin genneler betişleri kılmıştır. Ay bela beterler doğulluha soğlay başlardan soğul. Yüzü kızınay koç oğul namusundan ölmüştür. Yar şıra verdin arşera ben hoş bolhumey dalirab. Yürüp kendip ganim Rab huzuruna gelmiştir. Düre gözlenim yeley soğan dözmelim. Bağlayacağım yüzvenim çengene eğilmiştir. Ay bağlayacağım yüzvenim çengene eğilmiştir. Huzuruma gelmiştir. Kovaydım varttıra, bulaydım, ödün reisini tapar, Türkmen toylamada, bayramlamada, bir neyse yaştaramın nehibedenden, estradada da dutar senedinle de yerine getirirler. Bulaydımın ömrü var, yaşar ağam bulaydım. Ola saz bilen sözü cüpüne düşenden soň on gitjek ýeri ýok. Halkyň içinden. Gatı doğru. Onu indiki mihmanımıza zana da elmi? Usat halifasından halifamız mollum, Akmurat Sari. Bah. Näme soru görerken halifaza? On sorugyna jogap berip biläýse gömä boljak. Halifaza. Ol Türkmen gigan. Halifa salamu aleyküm. Wa alaikum assalam. Hawa gowma halifazanyň sawmy? Budayız, kuruwa ganimet. Bayramlangal bilen. Hawa hemmämizlik sizinkilerin mutlu bolsun halifa. Men Kuwanç Allah Nazarov. Bak. Gel Kuwanç kovmaya. İniň hawa ya Hudaýa şükür halifaza. Bilýän. Owmy? Sanyňa sawmy? Yeme sen neme beni ýazygy dura. Hawa. Sahabyn bilen. Hawa sawgar halifa taňry arkasyn. Halifaza bir kimlik wagtyňyz barmy? Halifa? Ýalşyn da Kuwanç kovmaya içerler. Hawa şükür halifa. Şükür. Bir kimlik wagtyňyz barmy halifa? Sizin okuwçyňyz, şagirdiňiz Gurbanglyç Nurlyzow bilen ýazgyda otýar. Ýa-ni Perman Nurlyzow.
Awa damana ýolunun bir ustady, ýa-ni gepleşimin başynda da senin adyňa bir agzak geçdi, Akmarat Halipadan ellerine bir bilim allyk, ilim allyk dedim. Menim şoň üçin ýürüýte Halipa bir zaňa deýindim. Eger bir garşy bolmasa. Sağ ol. Ne diyor? Indi şu ad ýazgyda otyr Halipa. Ýadyp otyr. Bir de adam bir o da haber edersin de benim dinlerim. Yok man inni Halipa siz öz okuwçyňyz şu okudýan döwrüňiz berilmedik bir forumy bagada bir soru berýär-de. Bolýar. Ine telefonu permana berýän. Halipacan, salamu aleykum Halipa. Ne yapıyorsun? Ha, şükür da ya. Ne Ta'aladan bakamaz o iletmem. Yor pa içilir haram çıkar artık mı? Tuvalama. Yo tuvalama şu patarın meri. Ali bana patalarını bıraktı sana. Ha. Patar bu içilir deydi. Ben sana elimin içi bilinmez yandım patar deydi. Dinle. Oh. Biraz kovutma gerek kovulurum takarlar deydi o. Bırak o tarafları da asıl. Daha da sonra alıktı. Şu içi bilen verdin mi Halipa bana da şu elim. Bilesim eleyem ben. Elhamdülillah. Hudaý diýen ýerimiz bar eken. Ya. Allah ayakdır olur. Tapardırlar. Yani kovuy men Halipa'nın diýenleri var. Gerek kovulu tapardı deyip son hamurluluk bir pırdak var da demede. Son vakitte yüreğim giyin oldu. Doğru mu? Ola sağ ol Halipa. O son senin sağlığını dilerim. Hem de rahatını layıktım. Halipa bir soru vermeyecek mi bir şagirdine? Doğru. Bir soru Halipa. Halipa sorum. Ben çağırdım. Birinciden ben bundan arayırım. Sapneme. Sağa kut damına yorundan kut adamlar gördüm. Dik vurun verdim aha. Ondan ben sonra vazıkladım şey. Şimdi bir şeyler bir yağday oluyor da şunlar. Ben çağırdım. Yokunlaydı yanına. Şunlar hem karaplayın damana da voyam kağa da damana da nadan çan aydınlar uğrunum nemeti paydat da aldım diye da hem de doğrulu. Bunun şunlar şeyler teadinat var da şol kağa şol damana süren ondan ol kağa yorunun aydiyada bir şan vakal yorunun yani onu bir berkeden adam da şimdi bu soru olacak da şu damana bilen kağağın aydasını bir yıl çevir aydan da yoğuşsunlar baydan da ne sonunda kanatlanyan ne seninle terginlikler oluyor dikler sonra oluyor. Halipa soru verdin. Inni şu ayda bizde qıllar wat damana dip häzirki dowam etdirýän ýolumuz bar da. Şol edil damana diýilen şu qıllar wat damana az gaýratyllygy şol bokurdokda çeýnemek. Indi şu alfenemi alamazda sahan alfenemi aýtşy hem ahal ýolunyň bokurdokda gaýnawlaryň tehnikalaryny ullanýar, hem damana aňallylaryny ullanýar. Onun bulan şeyler aydın medeyada tüycü diye. Onun şu asak çekuli yerine hay şu yerde koşagayını alayır diyen ol alkeç gidiyor da tağa. O bir gaytalanmazak ustad ol Halipa Allah rahmet etsin ol şeyler ahal yolunun uman şu öz yolunun ol piri oladı. Piri yani. Onun onun Şimdi bizde esas anlayını sahan aydışını edip alüliyetin ol ürcet dinle kulağımızdan oğluluğumuzdan kanınla. Onun eğer gerek yerine, mesela için dinleyiciğine bağlı. Dinleyiciğin ahalla turup aydan mı olsan, sahanın kendinle mi olsa o yoluna mikkını olsa biz sahan edil aydış tevir edip aytmana başarmamız yok del onu şey o saha bolup bolasa yok ol bolman ýöne edil sonun aýdyş täwir etip aýdyp bilýär yok kıllar wat tamanaty gerek bolsa kıllar wat indi şu altenem gurrun onu kıllar wat edem aýdyp bolýar ikisini käbir ýerde ol ýagdaýyň nastyryny diýerler bagşy bolsaň okman arynda göçmek üçin nastyryny gerek de oran Halipa diýer de çala däl bolmasaň bagşy bolmardyň diýip
O, son yani bu göçäň gabadynda o ikisine garp goýar ýa-da o ýerler. Indi dinlese, men inin topu demem da şu. Aha. Sahağımır halifam bir bu diýerler var da. Men ya da manana bulunýan ya da onu ahali onu bulunum berdim ha. O. Şunda diye Yumur halifalan aydanlar var diye da oranmıyor. Kazakları diye okulun sahnemi nemelerden aydanlar var da. Sol bırak diye ben sana değiştim. So diye sol atları diye oncedik uğranıp diye son diye öz aydımınla zamananam berkinen hemme uğranıp diye. Bugün kaydan aydım diye mesela zan olsa uğranlı olsun, doğru mu? Son hidrlebilen adam ıslattır derdi. Son günümün halife okulunda sana son hidrlebilen. Hemme taraftayım, sen yankı diyen sözümü cevap aycanenen, şahbermeden. Sebebi ol, halk ne diye daha bakar ediyor. Sen aydı otursan buradan daha falan aydınlaşsana diysen de mi? Son vezarlı sen aydı otursun, sonra anlayacağım da onu. Yani sonuna da diyeceğim. Tudamadan tüy yerler vardır. Sonun benim kullanıyan yoksa. Ondan sonun hüdürleyebilen adamın derdi. Öz yolunu tapıp sonra ufak diyeyim. Sonra tereden dinleyebilen adama diyor. O yerini koyup. Son hareketler ben şahit yoklığında seninle bağır. Sonu halkını mıdam hizmet et. Harifaların mıdam uğranın adını. Benim her kim diye öz dininden geçiren adam ustattır derdi. Dininden sen belli. Onu. Ben senin köp şahit yetiştirip zazarlık arzu edeyim. Köp sağ ol Halife Can. Ömrünüz olsun. Aramızda ilmide ama Halife ol basındık. Allah can aramızda uzak ömür türü var. Basındık oldu. Toyda var şu Halife. Köp sağ ol. Hele şu 5 minut gurrun ettik. Dünyanın maslahatını verdiniz. Edil pata veren yal, teadeden pata veren yalağım gol maslahatlarını. Sen hakikaten münasip olan son gurrunlar veriyor. Tanrı alkalım Halife Can. Köp sağ ol. Halife ömrüňi dokordun, tawarym. Böyle ben senden kalkmay olmadı. Hawa halife diňe dörözülük bilen Halife Can. Böyle men garwa bidemenler mi olsun? Yok halife iyide yani de barayın bir wagtlar watda idan Halife Can. Sen tawarym. Dorak muraka tawarym. Böyle. Gowara berdi ha. Oğlum. O yerini oýmakda şol alyan tehnikany sol aydymda berýän bizirini yerine düşürüp men diýjek bolýan Halife. Şol yerine düşürüp şol öňki maýdanam bolsa seniň bir aýtsyň bolmaly diýişdim. Şol doğru da. Hasap şu. Yani sen näle yerine ýetirýän diýip soraw bar. Sen näle diýýän? Onu sonra sen özüme okurun geç gitmeler. Ha. Sen dokurduk aýratylygym bilen alyan tehnikan owdullygy bilen yerine oýup geç gitsen, maňa aýtsam dinlet daýdydyr ýa-da dinleýji. Yani näçe jaň etdim Halife. Halife böyle toýlarda, bayramlarda biler gabatlaşýar ýa duşýar. Size bir aýratyn hormat goýan eken. Şu damana ýolundan şu Permanjandan ekawra yok, tuğlama şahitlerin içinden hep aýratynlykda sen adama bellek geçen zaman şoň üçin Halife jaň etdim. O ömür dokmam kaynadı uran. Men toýak giderdik, toýlarda. Bilerägim de. Onun 3-4 ýyl toýda da esafi toy taplaýa başyn. Eýsem näme? Toy taplaýar bir halkyň içinden geçmeli. Sen ol atlara barjak bolsam, halkyň içinden geçmeli, ýagşydan mormeli, ýamandan mormeli. Halifam bu arzularının pahtasından da näme aýdyp berjek agam. Elbetde dutar henedinden aýtsan gerlikli bolar. Oğlum, ben şu gelinip aşık varım. Orada aşıkıyım. Klasika yakınla koşular. Bir de bir 40-50 tane koşuk gelip yeten. Gelinip. Sade edin mi? Sade edin. Tu öyle mi? Bulamıyorum şu damana yol aydayan, şu sağlıcı aydımlar diyişmeyeli. Ben şu izafi ahala yanabam sağlarını şu aydımdan köp ahala da yanalıyor, damana da yanalıyor. Damana perdeler almak. Yani şu gelin arasa damanan perdesi edip, damanan barayan teknika bilen var, perde bilen var, oval bilen var. Şu yerde damana neyme başarının orada edip, et görkezine şutaydı damanan nereye alak derecede son bir yıl öldüm. Belki 2 aydım aydarsın.
Baş üstüne. Yine bir aydım. Biz körpem ýa-da düşende bizde masalamız bir sunnet masalası ýa-ni ezatam ben şol dahi baba taraplam ağa taraplamda da ol sunnety barny akordeon çalbaýan ağalarymız bar. Kimler atlar belli geçipler? Yusuf Kılıç Nurul iştip öz hakymdan ulufy bar, ol Viraj ol. Ha, şeýle. O hurur. Akordeona da o erke diýany ýa-ni tanayanlar halk köpçülüğün gol tanayanlar. Olsa toyda da hatta çıkış edenine de alıp TikTok'ta, internet demelerinde sahipalarda koyuyorlar. Zaten ben sonum kendi dinledim. Oğlum kapılar akordeon çalıbaydı yani. Akordeona da ondan sonra Ballık Halipa diye orada sürekli okaptırlar. Onun kavatlasan yerlerim var. Ballık Halipa'da kendi hormak koyuyor. Onun damanani öz borçlu bulunsa bayramdır davanladı gören son. Onun tüycü yerine getiriyor. Onun ece tarafımızda ecemeyem goşu yazmakta, şıgır yazmakta diline gelip dur. Tuğulum, bir näçe fikirlenen diline gelip dur, diline gelip şol çağan aqtın töýünde ol berde ecem mahabet etmek ya ecem öwmek derlen görýän Aňarsynda bar diýem. Bar da diline gelip dur da aqtın töýünde on hiçer okanam, son goşuyna okan okýar ýene del diline gelip söýüpdi. Tuğulum. Hudularına da diline gelip sol 100 euro düzmek diýler. 100 euro düzüp barýar da goşuyna. Onun gyýyz döwürlerinde de ken o men ir oglum kam eýwat kiçijek son bir opus tetrat tapdym onu. Ejim goşulary ekenmi? Näetme? O öz goşuýar ejim nerden çykdy? Kim gaýyzyn? Men goşulam dip. Onun sayadır kuğneçelli, onun toya da varanına da öz garnaşları, yakıylar toy edenine goşu bilen mara ya. Onu yani körpem ýa-da düşende sözler ejeňki käbäňden elbetde şol merdanza demedim. Sonra körpese bolar. Ene ýüregi oňa mudamy hujuda joşda görüp gelýänler agyr kızılap duruyor. Ha, saat edinki. Saat edin. İdinlenim gelin. İdinlenim yankı orada aşıkın sol gelinen koşulsunlar aydıma geçirdim olu damana. Şu kısın yerine yetirip bereyim idinlenim. Bir gayrata da. Baş üstüne. Onun ne mehribanlar. Kaytadan adını aydıp durmak hükmanı koyuyor. Sahne den kalan. Neçin tancayar körpem ýa-da düşkünne Nädik gülüm anjayar körpem ýa-da düşkünne Pikirlerim garşar, gaýgy dalaşar Qara gülüm qamaşar, pürpem ýa-da düşkünne Yayar, yürek bağrım otlayan, ömür sonuna yatlayan Vah uzak gece yatmayan Pürpem ýa-da düşünün Balam diyesim gelýär Söyüp söylesim gelýär Hasım görüsim gelýär Pürpem ýa-da düşünün Hatım görüsüm gelýär, pürpem ýa-da düşünne, uzym ýa-da düşünne.
bakmadın ey bize gelin. Yüzümüzü doğan aydır kaşın gelir yaya gelin. Geden yerim belen bağlı, men malsam tumbarma bağlı. Sol elinde kızıl yanığı, sen tutar dene yüze gelin. Hey yar alıdağını dövülmen, alıdağını dövülmene, vaspin aydı yetebilmin. Sen mırfonu tutabilmeli, yürüyüşün nedir kala gelin. Aşıktır etsem vaspın, köptür senin günler kesmin. Harip etsem senin desin, bellidir meşhur bize gelin. Ya harip etsem senin desin, bellidir meşhur bize gelin. Yürüyüşün emir kada gelin. Ömrüňize bolsun. Bah, 2 aýdymam şeýle ýerine düşen aýdym. Gaty goýup. Saňa bolsun am, ömrüňize bolsun. Indiki jaňaçyk mehmanymyz bir alaýmazmykan? Bizim bir bagş dostumyz, Ustad bagşymyz toýda bolmasa Perwan Halmuradow. Oho. Bu Ustad kardeşiniz. Alo. Perwan Halmuradow, assalamu alaykum. Waalaikum. Buganya bomi. Ha, o zanım ağam balağam mümkünmü? Näde wagtyň barmy? Ha ola. Ağam zan Neswat öz bir bagş dostum Perman Nurguliyev bilen ýazgyda türn ağam. Oho. Doğrama. Gel dost. Gel. Ha, indi gepleşik bilen tanış ağam. Ha. Bu gepleşin gördüňmi ağam şonda ben görşemiz ağam biz. Ha o gol çağırlar. Üç gördü ağam. Ağam bir ýerine düşüp durmy bir tarapdan? Gül ateşine dost. Perwarjan gepleşik bilen tanışyna o Permanjary telefon geçirýän bir istenlik size gıdıklandyrýan sonra ulan ýüzden bilýän ha. Assalamu alaykum. Aleyküm. Wa alaykum salam. Ağam gomi arman tuğulama. Bar ol. Perwanza tiýsin geçdenme saat. Ha. Daha öyle yapdı mı? Ha. O gowunsan birden
Yani o düşleri görüpdir ağzam benim arada o pikirler edipdir de yani iyiden can etti de. Onu nesiyetmedikten nagt ettik. Ha o böyle. Bekkede bu aşağı. Doğru oldum da. O bir fımruğuzun yeleğini yakan yal olup otuyor şu an. Kovmi ödün canın tağmi. Öyler, eserler, cigiler, yengeniz. Gepleşenem görüptün ha. Gepesinem göründün. Atoğu. Ne demek? Atoğu. Ay, on kaptanına sen oturarsın da yer, vet bormaydı. Sağ ol. Yok o canım. Yürekten bir gördüler. Var men ayıra çekip. Yani yakın yolda. Yok, soğulu vardın. Atoğu. Sonra bir başım. Doğru vermeliler de. Hava. Size kadıklandır yani sonra. Ay ağama men neyme diyeceğim kan neyme. Kırıkta nasıl gelirler umumi. Dermancan öyle zamana yolun tuşları içiller. Ağamla yolun. Hava. En ağam zamana yolunu kim görüyen ne önkülörden ve gelecek şahitlerden. Önkülörden bir naysan misal için önkül şahitlerden bir naysan. Sen görünce kim cevap ağam? Nedir? Düşündürüldün mü? Düşündüm. Ön halipalar bilen durup geçeyin birazcık. Ön halipalar bolanma ön halipaların içinde de her halipa damanan bir aydımı bilen ben şeyle ağımda vardı da Murat Begni alal, Qurban Mehmet Qarazan alal, Bayram Durdugaran alal, Esar damanan ulu ağsılar deyip bilýän men şolary şu halipalara. Ondan yine Mehmet Halil Mehmet deyip bir halifamız bolup geçen Gıllabat bağçılarından hele bunun alfenemini şeyle ağımda alına alfenemi. Yani Bayram Durdugan alfenemi ayısı var. Yine şu alfenemi geliyat Mehmet Halifan alfenemi ayısı var. Yani şu Mehmet Halifan alfenemi ayısı men o ağımda alın. Ondan doğru başka aydımlarını bilýän ya men şunu aýdýan isen men yalancı. Neydi şu alfenem men ağımda alın. Yani Qurban Mehmet Halifan alsak on kayan aydımları men arxivimde yanımda. Yani idil argılmayışı men ağımda o ornanlı. Onun bayram Onu bayram durdular Halifan alamızda da bayram durdu Halifan'ın dost Mehmet Ayısı bilen qalmaral filmini almalı. Yani sonun şuları alyanda geçmişte sol halifaları dinlep özünçe netice çıkarıp ortadan özün çıkmalılar solardı. Solar var. Onu bilmem bana edilen bir tarafım ahal aydımlarından ahal yolunun halifaların bazı dinlep yıkkın edemsen sol gerek yerine qarılmaydiyan gerek yerine arasa daman edememaydiyan. O dinleyicime bağlı. So daman bir kılıp yatam oldu. Daman edip islevilir ya solar yani. Yani halifalardan son yani eğer ketlerin neme döwürde süräp görün nemelerimiz var. Ne der ya halifanın olsa tüzü alyanza demeler onku ayratinrak gidýär der ya halifanın. Aydımlar var. Oğlum şöyle bağışın basarını ora aydık geçişler var da yani Atogurban ilýän halifanın Kosovatynda ýaşap geçen oňa bir tüzü nemeler var. Yani ýa-ni men esas ýykkyn edenim şol üstan halifalar. Opşkönlerden birine çıkar bilen okda. Edil birini alıp mene şoňa ýykylmaý diýip bilemek-de men o geregini alıp ortadan perman bolup çıkmalı goýdum da özüm çıkaýyndan üstaýdan boljaga. Son ýaly. Ýaşlardan nähili? Ýaşlardan edil damana ýol estrad edip alaýamyz zaýa. Indi dugtarda men edil häzir dugtar alyp barýar edip edil çeýnep ip barýar men edil göremägy dogrymaýdy. Aýtsak bolýarlar bir aýdym aýda gaçyp gidýär soň tapaňa onu. Edil ýykkyn edip bilemok. Bardyr bolsa bardyr. Estrada topulýarlarda. Olamen estradada aňynda gally ýaşdan ol marinal daşowlar lewapdan çykyp turmy oňa da ul sebäp bolan şol inimi şol merdanjan ul sebäp boldy şol. Merdanjan Häzir o şol damana diýilende estradada
ol geçirdi hemmetinden gönü merdan gözüne gelýärdi. Her kim. Ýaşlaryň. Nusat ýaşlar men aýdyp görkezden men kiň kyn görýärden merdan kynalyp gelýärdi. Ve ol istirada tarapda istiradan batym kabul edýär. Soň kynja köprek dinleýän bolmaly. Onu biz dugtarda görkezsen o getirýärden ol istiradan şunu öwretdi merdanyň aýdyn. Murat okuyan bir kuşlan şäherçiklim bar onun olaryň asyl nusxany şeýle asyl nusxa şeýle diýip görkezden ema şunu görkezden sen elinde dugtar bar jan on. Dugtar klasik nusxany öwrenen soň bu zat hiç estrada ol eýem ol öz basarynyň bilen aýdýarm ýöne merdan janyň sesine dol oturdy da ol damana. Dolum ýykkyn etdi atabaň aýdymlaryň aýdany da arasynda sokup goýberýär damana. Öz avtomat bolup gidýän bolmalylar. Bokurdak elnigeden eýem ol bişipdir esasy men şol merdan gowy halkyň aryna giýip Merdan ipilýärdi. Merdan ipilýärdi ýüz götür. Galyr doglarlar bar, daşyndan ýene şähertler bar, aýtjak bolýan oglarlar aýdan öz bolsuzy heňilje oglarlar bilen bar. Yani edil şuwat gün sonaglap bilýän, ol hem inim hem şäherdim. Oňa hiç şüphe ýok o arada onu. Şonýar. Anyň ýadyr ýaşaçyk ol indilemeň çağalary bar, oglarlar şolar ýöne netip bolýan bir 5 ýyldan 10 ýyldan öz rezultatyny görkezler dip umyd edýän, şol müňden birine atlap berenje ýaşlaryny özüňe mana jüri bolup emin bolup dinlediň. Ana o zat oglarlarymyz ýaşlarymyz tuwalama. Perwanjan bar. Pelwan, Arslan Nurlyj, Pelwan Nurlyj. Ene ezadan ne? Tiyar bar. Ol kapydan tapsaň töre geçmedi ýa-da öz gapdarynda da onuň diýjek bolýan olar hem näme gan nawa diýär. Türkmen dilinde gan nawa. Ol dik interwýalaryňdan edil şo kapyda deme gönü öýri bolup duran, awtomat bolup duran boljaga ihlas etseň ogdar. Bolup durda görkenlerden alyp durlar onuň özleri ýykkyn edýärler, azyk berekeler da diýen bir içimden ýöne daşymdan näl. Daşymdan ýa köpsi ululma kabollum mukan ýaýalar. Entek tanam wagt olur ýarylmady garpyz da entek. Terbiýelemeli. O näme diýär? O kaka söýgende de içinden söýüp dur diýär. Şonýar. Nähirgat çyklyk agabyň bilen näme kerak? Şonýar diýip barýar ýadyr. Bolýa ikinci sınıf dermanjan. Söýýändir mektebiňe hormatymma, hojalygyma hormatymma, tumutyňa hormatymma söýýändir bratok ikinci sınıf. Sağ ol Pelwanjan, sesin geçdenmi ören saatdyryn. Sağlıklaňa, ojoluňa, semýaňa salam aýt meň adymdan. Toýda görşeldi. Baram. Köp sağ ol. Bar başym taňry arkadan agam, wa taýranyň üçin. Taňry arkadan agam bolýa. Sağ ol. Gowsara berdi ha? Oğlu. Görýänmi? Ne belli bir derece baran oglarlarda Pelwan Halmurat diýmek. Pelwan Halmurat diýende süýjü sallamp durun estradan, gitara. Anny gitarada isleňe adyma gitara berseň o Pelwan janymyndan 20 milyon. Türkmen 20 milyon. Pelwanyň aýdymlaryny ýaşarlar, gitjek yer ýok. Konsoň ol süýjüligi bilen Pelwanna bir ses bar, o ses bar şeýle miravoy ses bar. Miravoy diýmek dünýä derejesinde islenlik döwlet towarynda dinledip biljek sesi bar bu oğlum. Şeýle bir onuň hey narodny ses diýilýär. Mesela şonu merdan alamyzda özüň ol narodny ses bar şu. Narodny halk aýdym narodny sesi bar. Ses aýratylyklar bar, emma Pelwanna miravoy ses bar. Amerika varsa da dinläp bilýär, Aziýa varsa da, Afrika varsa da dinlenýän sesi bar. Pelwan dinläp bilýärler diýem. Meselende. Bah, şonýar. Gönü ýürege çüýleýän sesi bar da şolar. Gatyda menim narodny bolan şol halka değişler. Türkmen narodny sesi bar şunda. Şu Türkmene değişler, başga ýere değişler. Diňe Türkmen halkyny dinläp bilýär. Hawa. Narodny sesi diýilen, halkaýdyn narodny, şol halka değişler. Emma munna hemme jemlenip miravoy ses bar. Gatawda. Agam bundan soň
Näme yerine getirip berjek agam? Dutarda mı ya blokda mı? Estrada görünüşünde yerine. Estrada, ha? Ha, şu Hanur Doğarayev dip Yank Bayramdır Doğara dip ağladı ha. Aha. Men indi ağlı ýere geldi ağlaýyn, men öz maşgalamam şol ijeti şo Bayramdır Doğaran inifinin agtygy. Ha. Men maşgalam. Tuğlama. Şo babasy bolýar, merat durdy. Men maşgalam hakyk babasy. Şo merat durdy Hanurdy dip ogly bar, öýdäki maşgalamyň ýeke daýfy. Ha, daýat bolýar. Ol hem şahir hem bağsam ýa-da many ýolundan bir dostýany. Bir kaydım yerine getireyim. Ol diýip bolýam soňur ol hem şahir da. Dostlarma diýip bir goşgusy bar. Kän goşgyny aýdym etdim. Häzir şonu aýdyp berin dostum. Tadım öňküdür. Tadı öňkü. Tuğlama. Aýena bir aýdym ýygylar sepläýäler. Fenemim. Wagt canım özü diýjek bol oturdum. Ol senin öz bilýän toýda da hatta hataşamyzda da şol aňardan salamlaşmakan fenemin diqqaýdyň da bar atadan. Ay ağam ömrüm odan şol aýdym bir aýdyp. Ol sen özüň üçin. Sağ ol. Hem dinleýijilerimiz üçin. Döneyin ağam. Onun hem ağamcan sahne senki. Mehmanlar. Başla. Ferman başlı. Başla. Dünyadayım yalçıladı ardı ödyen dostlarıma. Adam dilin yalçıladı ardı ödyen dostlarıma. Damcalardan köl olmağı, coşmak yan dil olmağı. Örnğam olu gil olmağı, yardım edyen dostlarıma. Bir dizinde çoğuluk bolsun, bir dizinde yoğuluk bolsun. Ay burşumuz hak oğluk bolsun, ardı edyen dostlarıma. Geyininiz derden olsun, takınlarınız dürden olsun. Aynanın halal derden olsun, ardı edyen dostlarım ey. Birbirine koyun kalır çın dost dost, aynasıdır ah yanlarına düştüm hızır, ardı edyen dostlarıma. Gül didardan yoktur doymam, nesibette ikisi söymem. Hüccüdün nem olun kayım, arzu edyen dostlarıma. Götürün şerbetli bada, hak koymasın yamanada. Söylüp yaşayın dünyada, arzu edyen dostlarıma. Ay söylüp yaşayın dünyada, söylüp yaşayın dünyada. Arzu edyen dostlarıma, arzu edyen dostlarıma.
Bir nişanı geldi yarın bağından. Ey bağından men kurbanıyım senin ağından. Ya görünür ya kan çekinden öldürdü gözünü yar ağıyı senemin. Senemin kaygısını oyran etmeli, etmeli. Bağım var sallanım yar, ceyran etmeli. Kırpığının cesedin hayran etmeli. Başını sıkasam yar vardır senemin gel. Senemin, ey senemin gel. Yayyan geliptir aşıklar canım geçmene. Ay geçmene. Aşıkların batılı yolun asmana. Gül kâdavi bşerâb ismâne. Altından kâdesi vardır senemin. Mâhi taban isrey misli mâhidir. Ay güller çeksinler sonu mâhidir. Garip şadenin kavla gâhettir. Perizadenin hem yar vardır senemin. Senemin, o senemin gel. Ay deneme Ağam ömrüňizde golsun aýdyp beren aýdymga. Inni sizi sunwat arenasyna hükbar suratda bir halifaň gollaw bilen ýetýäňiz. Dogry dämi? Oğlum. Hemmemizem şeýle bir halifaň elinden çykýar. Ýakyn etdim. Inni size Perman Nurgulizowyň halifasy Perman Nurgulizow bir sunwat arenasyna çykaryp bir yetiştiren halifa kim agzap bolar?
ilki şu mektep yıllarımızda alamızda mektep yıllarından hem mektepde şunu yani aydım sapak diye yani diye el çağlar bağına doğru demek görmedikten sonra mektepte öz ne huzur diye de aydımı aşık etmek aydımı sonunda aşık olmak özün sonra bağış etmek sonunda hem ol istenlik aydımcı olsun artist olsun İslenlik son saatlarının haytına alan dolu yaşıktan başlayadı. Onu bize de sol real sol yaşıktan mektepte uğrunu yıkkın ettik de. Ondan edil mektepte uğra plana yıkıldım. Plan masa katnadım diyseme onu yalnız var. O özüm şeyle keçediliyedi. O da keçediliyedi. Hali keçesilip. Onday hansok. Onun sok her islenlik öýde keçe batıl boldur. Misal üçin batıl boldur diýen bir ýük bolýar. Ondan owa şu keçe dutar çalşýasyp bir usta bäherden taraply men oglum çağırdı owa. Onunca gece alıp bere bir keçen merden bunu dutar satılýar. Şuna bir keçe berden ay bir çağa dutar. Sonra alıp sondan başladım so telewizora, radio. Keçe bilen çalışdyňmy dutar? Keçe ejem bir dutar alıp berdi. Bir çalışma. Dutar satýarlar. Keçe bolsa da berýär diýen soň. Onu hiç çağan goýup ýykylmasyn diýen. Oso goýup ýykman çağatsa onun şoň bilen başla berdim so telewizorda görüp so dugtary özüm öwrenjek bolup çaljak bolup so owada owaň medeniýet öýünde işleýän so goňşymyz bardy teatrda Allah ýar. Onun olam bir beş wagtym ýaly öwretdi başda onu soň bir kursa başda olam gal soň kursawym ýapyldy. Onu şeýtini soň alyp götürdüm. Soň 98-nji ýylda 1998-nji so konservatoriýa bardykda okudum. Onu ýarkaýçym ýaly so Orhan Ipes Halipaň Atawly Türkmenistanyň halk artisti Atawly Halipaň. On şolaň kylatyny so Orhan Ipes Halipaň esas şol kän ahlak edip 5 ýyl soň eline tälim alyp ondan so ýollary pert aýry öwredip bu halipa kim umumyň gözüm açan şol konservatoriýam ulajak da ýurdun uly aýdymsaz uly ojagol mektep onun halipalarym şol mektebiň uly bolýar ýaly halipalarym ulla gigant. Şunda kene ýaňa lehengler de saatlar da her tür öz sunuga daýraty bolan özüniň aýratyn ýerine ýetirjiligi bilen halka tanalan adamlar halipalar. Onu şeýsati Orhan Ipes Halipa döwlet nazar şoň eline tälim almaň elinden çykan bagçylar kän häzir men tanak geçsem Paraha Şeýhim Türkmenistan halk bagçysy ýataneriýa bolsun gowaşy hormat goýan gatnaşygman bar diýip onu ustat häzirki döwürde bir ahal ýolunyň uly bagçysy bolup turdy Kyýas Surdiýew Türkmenistan halk artistine Kyýas Surdiýew. Onun Han Megneresi vardı Balkanawatda Han Megnur Tağanow diýip olam atganyň Türkmenistan atganyň artisti. Ol ir ýoly Allah rahmet etsin. Umuman Tawus bagçy bar Tawusanyň murady. Belli çar sopan halipa ululu suwat şol filmot ýoluny tapan häzir ul halipa terjaýyp halipadan çykan ol. Vilayatlarda da bar. Mysal üçin Mustaq, Umid Mustaq da bar, Babekov var, Lewapdan. Ýani Uman diyecek bolýanym siziň okanda talip birleşýäňiz, sen kursdaşlaryňyz. Ana şol oglanlarym gow bagçylar şol döwürli nimetine biz döwürde okap häzir maňarda halipaçylyk edip berler öz welaýatlaryny, öz ýerlerini. Diyecek bolýan şolaň köpüde şol Orhan Ipes Halipadan çykanlar. O Nuriýat Bayram, Nuriýat Halipa da bar diýip. Ana gara heriniň öz ýerine ýetirjek aýratyllygy da gerek bar. Haýsynyň ýanynda turamdy öwrenmäne zat. Atawly Halipada şeýle bir gurrunga baý bir gurrunçul adam onda ýöne ýaşy etdirse.
ol aýdan gurrunlary sowat gyzyk gyllanam bolsun nökünür ýa-da şonu näme üçin beklemäňdir ýa tutmaňdyr ýa bir ýazyp almaňdyr. Ba. Halifalar barada ol ata bilen ol özün damanaçy halifol ýa-ni şo esasanam äne şu manysdamanam şu durdu wagşyň ýoluny durdan öwli ýoluny demedip şonu şo barada köp bilýärdi, köp zatlar bilýärdi. Ana şol dinläp aňymyza alan bolsa kädir bize ular arhiw boljak ekenne. Ha. Ine ökünürýän tarap şol. Ya ýazyp almandyr şol adamlar gurulmaly. Häzir ol toýda tomasada gurulan ýa-bir yerler bar, şolar alyp dinläp öwren halifa bolup mektep. Ýanyna kakelta gaýdan yerlerimiz bar diýen. Ýanyna kemter gaýdan yerimiz. Şonu aňymyza laýjak bolmandyr, ýa-bir ýazyp almandyr şol adamlar gurulmaly. Ol köp zat bilýärdiler-de. Te ulul aňyr halifalaram gören adamlarda. Gatgoý. Onu näme Permana bir gepleşigimiň jagaşyryny bir aýdym bilen dogam edäýelmi? Indi näme dutar senedir näme bir 5-6 aýdym ýerine ýetirdiňiz. Ha. Indi tölemine sadan narygdymy Murat Ataýew bilen bir bir ýerde bir kısanak aýdymlary dogam etsek näýlik bolar? Bolar. Aýsy aýdymlardan gideri? Indi şol ýene şol ýejem bir goşgy bar, şonu aýdym eden. Ady goşgy. Şol saglyk bilen aman gelip, aýdymy şonu ýerine ýetirip bereýin. Ýerinden. Ana şo ýyllar içinde diýip Garajoglany, men şo Garajoglany ýykyn etdim diýenim. Beter şol damanadan aýdym döretsen, şo Garajoglanyň döretsen aýdyp duran ýaly gapdaňda bir. 20 koşugyny aýdym etipdirin. 20 koşugyny Garajoglan. Tölemä. Olum bir ütkö sura kitabam düşdüň bir ýerden şol mekanik sarloga bir mehmançylyga baramyzda şol mekan magsy diýip olum pahyr boldy, Allah rahmet etsin. Şo öýünden bir sar Garajoglan bir sar kitabyny çykartdan Permanzan şu öýde ýatyr. Sen bir eliň bar, ýeneň bar. Sen şundan aýdym etsen aý. Okamagam şunu hoşlar bar diýip şoňa ýadygar kitap beripdi. Şonu eresip. Kaydymam sadam öýrüňiz. Hawa, şo Garajoglandan şo dören aýdymlar şol kitapdan hemmesi. Bah. Indi şol kisini ýerine ýetirip bereň, ýyllar içinde bilen. Şol aman gelip. Aman gele. Hawa. Onu näme mehribanlar dinleýän diýinzelim. Perman wagşydan. Perman Nurulizowdan. Başlygyna. Sağ ol. Ovadan yayran maghali Ovadan yayran maghali Bilbil deyin sesin sayran maghali Ömrün baharına juan maghali Kuldunanın sağlık bilene yaman Kürpe balam sağlık bilene yaman gel Hayran alyan beyle zattır bolar mi Heyde bilbil kapatı dey sayrar mi Yen olmadan yine yüre vurar mı Körpe balam sağlık bilene yaman gel Körpe kuzim sağlık bilene yaman gel Ey
yolun üçüdür. İçinin urullu hatta yecezo kurbe balam sağlık bilene yaman gel. Oldunlanan sağlık bilene yaman gel. Ay yetim kuytap yakıniyat ağlayar, derdimi paylaşıvilat ağlayar. Bir söz bilen aytsamsın o dağlayar, gurbe balam sağlık bilene yaman gel. Oldunlanan sağlık bilen o aman gel. Sağlıktan sunnutunu bilirdin, yaşlığından ey damananı kandırdın. Toymeyli değil önünü kandırdın, gurbe balam sağlık bilene yaman gel. Oldunlanan sağlık bilene aman gel. Toy meylise il ulungi kandırdı. Kürpe balam sağlık bilene yaman gel. Oldunlanan sağlık bilene aman gel. Gözlerini sevdiğim diller, ala gözlerini sevdiğim diller, gelmeni ağlatma iyiler içinde. Ay gördüm cemalini divana buldum, bir yemin ettim dallar içinde. Ey karşımızdan yağmur yağar kar olur, sensiz bana yanan dünya tar olur. Ey benim dostum gibi nerede var olur, akı yarattı kullar içinde. Sözler
Akıyımın öldü ey gülleri görsem Allanıp gelmeli ağlar içinde Ey rakibim öldü gülleri görsem Allanıp gelmeli ağlar içinde Melul melul gelir iler içinde Ömrüme de kolsun. Kisem kovaydım. Ata odan aydım. Allah'tan Türkmen toylamada bulaydım. İstegler köpeler. O tüylemesen bir yeni bir ayrattenlik tapağdım. Permanza. Sen dinge bir Balkan şäherine dälle, Balkan toprağına dälle tüylemesen dinleyiciler. Beýle kölaýetlerde de känne sebäbi ýan gaýdyşyňyz ýaly hem ahal ýol hem damana ýoly ýerine ýetiren soň tüýleme özmene paýtagtymyzda bir näse toýda bile gawatlaşdyk. Aýratynlykda tede bir men ýadyma düşse Serdar Sadanlar bir dostum vardyr. Şoňa ejetiniň Akgoý toýunyň bile soňmak nisip etdi. Serdar aýdýardy ýoksa tüýleme bir näse aýdymçylar kän otaydy. Onşan ýürüýtüşin ejem haýys etdi-de perman damanan çağır dip şolar ýal çakylyklar agam köp bolsun. Allah'a. Hawa. Toýga başmak nisip etdi. Hawa, hawa. Inni hawa. Sen sizin öz şagirdleriniz aýratyn gün özüň külerden alaýaly ne Perwanjanma. Oğlum. Perwanjanma eýlek Arslanjanma. Arslan öz ogluňy. Yok. Onun oğlum däl. Ol Şeýlem ogluny. Merdanyň ulsunyň ogly. Perwan Merdanyň ogly. Ýa-ni 4 oglan idi ya. Hawa. O ne kiçimiz Merdan bolsa, şo Merdanyň ulsy bar. Ady Ol Kakaway. Kakawaýyň ogly Arslan. Hemen öz ogluňyzdyr edip berne. Yok, men 2 tane oğlum var. Ulyma entek aýdym zat bilen demek. Gitmekde. Ýöne şu kiçim var 5 ýaşynda. Olayam şu bolja oğlun ýaşlygyndan bellidir diýýär. Ol häzir eýemden şu dugtar çalýarym, aýdymam başlatdan şu wat şol gorka dogra dön netijedini. Eýem şu barmak tutuşum, şoň ýykyn etjek bolsam, häzirden höwesi bar. Şol alyp çykarmykan diýen nesip bolsa ne galanyň wagt gorkadyr. Arslan. Yok, onu şol öz oğlum Osman. Tüýleme. Şähertler baradaýsyň. Ilmi bir zat aýdyp geçeň, permana şuwa tüýleme damana ýöründen, estrada ýöründen şolaň üçüsem Merdanjan dinläp öwrendim kan. Siz dinläp başladym. Üçdiýän sebäbine ýürüýtdi ygtyar çaryp amma. Öýle tejer toprağyna ýaşap berenen bolsa, damana ýöründen ýykyn edýär şolaglar. Berekeller. Şol tejen alyp ýenen alamyzda, öýräň şu beýleki etraplarda da vilayatyl tapaw ýok. Şuňa täsir Perwany, Arslany ygtyary şu öz bir fiýlini aýdyp berýär. Halipa höküminde. Merdanyň täsiri ulumkan diýen şu Merdanyň aýdan aýdymlary toýlarda, ýene-de ýa-da o gepleşiklerde aýdan aýdymlar şeýle ýerine şön aýdymlary bardy. Ana şoň täsiri uly şu ýaşar. Onuň bunun asylny sözni olara sapak geçmek boýunça misal üçin ol alyp aýdanyň bilen o bolan atda siz ol bilýär. Onu ýörüýtip bir halipa wara meleken aýdyýan ýerler bardy. Hawa. Sen çağa bir ýaş ol şu aýtsa köni az halipa meleken aýdyýarlar. Şoň ýetmeýän ýerler ýa artyk maçky diýen ýerler şoň kaksoka bir ýerine goýup gitmeliler. Hasap dip bir zat da ene şol nusxawy ýerine ýetirilýär. Biziňki nusxawy ýerine ýetirilýär. Milli senet alanda olaýam nusxawy ýerine ýetirilýär. Klassik diýen, klassik. Oşo nusxawy ýerine ýetirilişinde ýerine goýup gatartyk maslahatlar etdirmän ýerine goýsaň eýam bol dinleýär de ýüregine junk bolaýar da. Oşol fundament gerek islenlik zada şo başdan turup başdan
Doğru başlamak gerek de. Ol edil bağıyarlar. Şu bağı eğrilip duran olsa şodur eğrilip ötüp gidiyor. On doğru çok maňy. Halifalardan özüňe bolmalylar. Olmalylar. Hem son kaptalına dire koyup son saraýdan göne ötüp gider ol bağı. Son ýaly halifa diýlenem şol dire bolup halifa diýmeňe dukan ol. Ha. Dukan. Dukandan sen almalylar. Ha, sen almalylar. Sen soraňa da jogap tapmaly ol. Ýa sen bilmeýänleriň son gönüldük goýbermeliler. Onu son halifanyň bilen geçmeli ol mektebinden. Istenlik ýaşyny şol esadan ýa şol iki çağadan şeýle köp zada var aşýasa. Allah soňuny berdin. İnşallah. Soňuny berdin bir ogurlar barşlar düzü bu häzir. On galandan bu wagt görkezler. Şol işleýän ýerim bar, şol daşyndan gatnayan çağalaram var. Edilşi. Şol balkon awatda işleýän iş ýerim bolýar. Şol köşkde şu tagdaşyndan gatnayan çağalar bar. Şol öwrenen, şol damana ýykyn edip. Ýaltanman kömek edýäňden? Ha, ýaltanman ýöretip de 2-3 gün şonu ýaly öz wagtyny sarf edýän. Wagtyny şol çağalaryny ötmekden daşyndan gatnaýarlar. Ola meýem şol adyň tutup börete sen ýylyk gelen soň ol hökman bar zadyny görkezmek gowda, kömek etmek, ýola salmak bar. Muňa şol ýol bilen. Indi soragyň üçin ýene bir goşmaça soraw. Agam şu ýaşlara men sizin aýtmaňyza isleýän tuweleme näme türkmen toýa baý halk. Oğlum. Tuweleme bir telewiziýada ýa gowy çykyşlarda görýärdi. Her kim toýuna çağıryp bir 5 danjak aýdym aýtdyraslar gelýär. Ondan şu ýanky ýaşlar kawat kelleler göçäýär. Açyk bir aýdymçylaryň dilinden aýdamyzy, sadanlaryň dilinden tonýa ýaşlary bir benetlik, bu benetlik kiçi benetlik. Şular kawat ilgiderli aýdymlarda bir gaty bir benetliklere çykýan ýerleri bar. Mesela üçün ýaşlar der bilen tak çağa da 14-15 ýaşyndaky çağa bir näme seslerinden ütgeýänrak wagty demagam şol. Dogrudan 17-16 ýaşlarda şeýlemi? Ol perehadnoy возраст diýär, ol sesi urluşyk bolýar. Mesela üçün çağa sesden jahil sese geçýär. Ýani soňa geçmäke bilen sesi istenip tona ýetip baryp dur, olar gyýryp nerden çalanda da aýdyp dur. Dogrumy çalan gyýryp barşy. Dogry däl. Dogry däl. Ol çağa ses ol soňuny bilen okda ol perehadnoy возраст öýdi, bilen ol ton düşýärdi. Bir ýognaýady, ton aşak düşýärdi, mesela fadiye sola gelýärdi. Zörläp dur da ondan kyn görjek bolýar, men häýek tesim ýok aýdy. O beýle däl, ol çağa sesden jahil sese geçýär. Sesi urluşyk diýilýär-de. Mutatsiýa diýär, mutatsiýa geçýär. Onu düşündüm. Onun şu döwürler, şoň geçýän döwri şu oňorsaňam dälle, kän tonu galdyryp ya agram berip aýdym aýtmak bolanak. Beýsen sesinden diýilmek mümkin. Düşündüm. Asylyk gidýän sesler bar. Onu merdanam diýär, şo merdan alamyzda ýok beýleden, şoňa miňçeden gelen o odan şekul sesi bardy. Onu şol toý dirip oturjak gitara ol bir soň bilen ýöne aýtdy geç gidiberdi ol. Ses ýognady. Ses ýognaýadan belli bir tona gelýär. Onuň şonuň ýanky tonu şol. Olam her bir aýdymyň öz talap edýän çeku bolýar, ton tananys bolýar. Her bir aýdym. Mysal üçin ýanky arzulym diýen aýdym men ýerine ýetirip beren, häzir şonu alyp pistondan aýtsam, şo tutona. Belentlikden aýtmaly bolýar. Belentlikden aýtmaly ol, şu güýjüň ödüm ol sen baryp toýuň maşynyny aýdylýan aýdym däl ol. Ses belli bir barjak ýerine baryp derler. Gow bismillah. Qazmary. On kuzum şu sumurjyk bolany aýdylýan aýdym da. Ol şonu ýaly ol ýagdaýyna seretmeli, çapyljagat däl bolmaly. Düşündüm. On çağlaram şonu ýaly alyp agramyndan ýa başarmagyndan artyk gyýyrjak bolup, ýa ses mutasiýa döwrüne aýtjak bolup, oň gowuny üçin enerji sesden diýilmek mümkin. Düşündüm. Atorak gelmeli. Ona näme şu ýanky ýaş şähertlerinde umumyň damana ýolundan aýtdyn, eýlek ýollardan aýtdyn.
bir yaş şähertlerinde de bir halife hükümine bir nusga bolar ýaly bir izler bir kısa aýdy berine ýetirip berejekmi? Bolar. Haýsaýdymlar Estrada görünüşinde şeyler ýagdaý bar. Ondan sonra arasında goşuldy diýmem adam. Aha. Adam jostan ýa ol hemmesi sunnatta. Eýsem näme? Sal aýdym aýd goşgyýar. Goşudy. Sunnat hemmesi ýa sen artist bol. Ha. Alip näme şu wagt aýdym soğlarlarymyz, ýigitlerimiz, gyýdlarymyz alyp kinoda, ýa sahnada oýnap, buly ýerine ýetirip berýär. Artist da. Sen artist. Onun bir goşudy diýmemizem bar. Onun da islendik bagşlaryna diýilen halkyň adam bolýar. Aha. Ve halk. Ben so sen bagşymy o? Bagşy diýip onu içki zaýda gulplap goýup saklap bolan da o halk dinlemeden hep bilsin o bagşyda. Aha. Näme goşga hani? Ol el şeyler hep bir waka boldy. Ol üçin Wakatyny çara görüň bersen kemerde tomaşaçylar. Aynen öyle bäýerde ol sırdat derler. O gawanjylyk diýen bar da. Ha, gönlece mara demek. Ol arasında ören var bir küçük ýyrak toýu bolýar, ýene bolýar, ol jaň gelýär, gidýän, toýda oýan. Bir toýçuluk, ýylçylyk. Bolmaýy, toý bolmagan oturjak diýe erkim görüşsek. Halkyň adamy bolsaň näme? Ol terdirek pikir edilýän ýerlerim bolýar. Ha, bah. Onun son ýalykda on dil bilen düşündüreniň bir wasy, goşgy bilen düşündüreniň bir wasy da. Onu sotaýdan okudyň oýdyk diýen ýaly bir goşgy diýip edil 7-nji mart günü de daňdan. Näçinji ýyl? Yani Ýyly ýadynda 4 ýyl bolandyr. Täzelikde kana? 21-nji ýyl. Aha. 22-nji ýyllar bardy. Son ýaly 3-4 ýyl bolan. Ondan soň ýaly giýjirek geldim üslere da. Aha. Onun bilýän terdirek pikir edýärler. Öýkelligini. Öýkel. Vay. 8-nji marta geçdi. Ha, ertesi sekende. 7-nji mart, 2-nji marta geçdi. Aýşu gelip durda hiňi bilen. Hiňi bilen goşy gelýär. Bah. Onu alysyn şu döreýän aýdymdan herdim öz goşulja döreýär. Taryh bu. Aýşu gelýär 4 kuplet edip el telefon eden SMS edip el noklayan kuplet Geleceğim geline. da zank bolýar. Ödüne bireydi. O kapkaly ýatyrdım da buraydı. Ondan Zank bir gallery kelýän zank SMS gelýär da. Görse men nänaken. aha. Aýşet ýazmam soň ýertede okudyň ýa. Ama sen şu herki bolup bersiň jogap durýar diýdi. O Goşgy geldi diýär. O goşgy geldi 4 kuplet ola. Bir jogap bayramda gutluk ederim aýdymam çykýar diýip. Anadaňa gerek bolsa, Onu zeýtinden menen gol saada geçirip, so saada bilen sözüni saada hiňi bilen gelen goşguda. bah. Onu soň zeýtinden aýdym etdim. Eferde de aýtdym ýa. Şeýlemi? Ha, eferde de aýtdym. Aýdymyň adagym? Kararım. Kararım beýle. Kararım da o kapdan diýip. Abi sa ýerine ýetirip berjekmi? Mesela son aýdyp beren. Ýygynden Kararım. Ýygynden onu ýygyndakini on aýdymdan soň aýda ýa. bolýar. Öyle. Başdyny. Kararım ýerine ýetirip. Kararım. Awa Perman Nurgulyjew öz maşgalatyna genejeme ýadan aýdymy. Goşgysam ödünükki, saadam ödünükki. Dinlälik başdyna. Başdyny. Nehrivanım yeni
ki mine seninki sen hem benimki Dünyetinsiz bana dar kim karanqı Buğanı salsam sensin kararım Ay dünyetinsiz bana dar kim karanqı Buğanı salsam sensin kararım Yediydim hiç vaat yedim solmasın Anamsız güvüne arada bulmasın Allah'ım bizi ayrı salmasın Yok der değilse mümkünsün kararım Ey Allah can bizi ayrı salmasın Yok der değilse mümkünsün kararım Aşık bağışaylar sensin yedidim Kabul et minne aydım uvadım Anamsız bulvayar mümkün idim Uzağında yürüsemem sensin kararım Anamsız bulvayar mümkün idim Uzağında yürüsemem sensin kararım Anızlarda kalsamam sensin kararım Buğanı salsam sensin kararım Ben onu genezeme bulaydımdan son hiç öyküleyen nedir senin? Hava onun bunu yaşlar var. Öykülemesini koydu mu? Ayal masalar öykülemesini koyacak mı? Oluyor önküde düzöldü. Bey be. Önküden düzöldü de. Ben operatörüm Maksat Abdiyev sana da değişti olsa kendisi. Köprüsünü İsterini dinle. kırmadı adamına değişti olur. Söyle mi? Ya kaydını isteniyor. Onun bunu yaşlar var ne yaşlar var. Aha. Halipa minayda, aynı minayda, aynı estiptikine minayda. Aytmalaydım değil yani aydıl falan. Hava. Sonra tartıldı da. Ol toyda aydıl. Görün. Bey be. Aydiyalar onun cahitler aydiyalar. Öyle mi? Katıkovaydım olup duram. Aydılar bulaydım. Yine de öğreneceğim işlerdim abi. Öyle operatör Maksat Abdiyev mi öğrenecek hadi. Yok man. Sana gerek aydım sor. Tavılam, canın tavırsın. İnni esası näme? Sada esas sen özüňiz tapýaňyz, özüňiz işleýäňiz, özüňiz näme bir usat bagşy tuwalama dutarada o erke diýäňiz. Boşky esasy bir aýratyn işleşýän şahyrlar var. Bellek geçip biljekmi? Şu klassik şahyrlary. Döwürdöşlemizden maslan edil döwürdöşlemde biraz ol ýan Hanur Doğaraýew, ýan şu dostlarymyň Hawa. goşdy. Son bir näçe goşdun aýdym etdi. Bir edil bu peradaçydan ýa 150-160 aýdym bar ekenden hasam çykardym görýän. Onuň haýty birini bir peradaçy ataljagym bir saatyň içinde. Onuň didar berdi, Allah berdi dip bir halipa şahyrymyz bar. Tanýan. Hawa, ene 1809 onu olay goşdunlar. Aýdym etpädirim ol şähertler tuwalamy. Ene şol bellek geçen şähert diýdiň ene Hemran Urif dip owadoş şäherdim bar. Ýa şol ýykyn edýär. Ya sorap duruyor, halibatiye da atpamay, te da atpamay. Çünkü kovda, şu teğdeçiliği kılda kovda. Dörüm diyameti de karışıyor mu? Yok, ol karışıyor, ol dören adı alıp estrada geçirip son yol toyda aytman ya.
Şol ýazgy edýän men şol dörediýän duktarda ýazgy edýän. Ona ýazgy edýän soň sana taýýar material bolýar. Birzan gulagyň ýa, adyna girýän, hegine girýän, o taýynlatda diktafon näl gün studiýada ýazgy edip 15-20 aýdym edip oklayan ol hemmet täze zat aýtyn alan. Aýtga bat geldi alýan. Gatoo. Onun soň ýal didar berdam goşgularyny şeýle süýüp okayan özüm kitaby bar, ýöretek kitaby, dowat berdi näçe goşgularyny. Ana şol ýa-ni Hemran Nuri şol alýa ýani Asır Mehmet Durdiýew bar, şol häýatlardan ifade biqqin edip şol täzeçilik gözläp alyp olar ken efirde aýratyn konsertde diýip aýdyp durlar. Ne fonu dälim oglanlar Şol garşy därsiniz ama. Ýok, olar ökman sonra ýa. Gatoo. Sulaýdym men şeýdäň, ol şeýdäň sonra togda. Ondan ýene şu şahirlerin içinden Xanur Duarayev, Didar Berdalla berdi, onun merhum bir halifa şahirimiz var, Amanyl Amanow. Kızılarbatda. Kızılarbatda. Halifa şahir gaty. Ýa-da Hawa bir ýürege ýakyn goşgular var. Eşitýän eserlerini dogry Hem goşgularyny aýdym etdim. tanışlar. Meni edil efirde köp aýtdylar, onu maksat hoja berdik diýip bir ýaş wagşymyz bar, häzir meşhurlyk kazanyp halk içinde gowy. Haýtaýdym. Periýada dünýä diýip aýdandyr bir gepleşikde de. Olaram gowy aýdym bolup çykdy, häzir toýda oglanlar aýdýar ýaşlar. Umman onun klasik şahirlerden Aşyky, Zynkary, Maktumly, Piraýyn, Maktumly ol bizim akyllarymyz, Maktumly häzir Gahrman arkadaly Ferdarymyz, Gahrman arkadamyz, Maktumly akyllar şahirmiň şeýle bir dünýä ýüzünde tanatmakda gaty işler etdiler. Näme? 300 ýyllyk mellek geçti. 300 ýyllyk geçen ýyl 300 ýyllyk mellek geçdi. Şunda da ben 20 koşukdan aýdym etdim täze şol edil çykaýmady. Ol täze dälläni ol öňden gelýän zat. Edil bir täze gaýtadan işler. Edil bir halkyň 20 koşuklarym ken aýdym bolmady. 400-500 koşuk bar ondan. Esasan şu Maktumly ile nöwede gelip tekegözüň Hokman. Onun soňra galan eme goşgularyň 20 san goşukdan men bir aýdym ýazgy edip onu efirde çyksam etdim bir 10-20 goşukdan. Ondan soňra Karajoglun şonu ýaly Amanyly Amanow şo halifaň goşgularyna men aýdym edip umman 150-160 aýdym da bar. Onun şo gaziýet jurnallara terediýän Rongu'nun ýaran gowy goşgulary bolsa alyp haftalyny garap ol aňyrda şol goşgyny döreden şahiriň zähmet soňal dillendiler geçip aýdym bolsa has ol onun masalat gerek geldi onu aýdym bol dillendiler geçip ýa bol meşgullyk adam ýa. Gatoo. Onun şu ýene billek geçek alym şol tutullan diýdim da men doglan ýerim o amsa gyllar ditran tutullar var. Men şulawada şu toýa oğlum bir toýa bar, bir toýa soğuduk bolýan. Şeýle şu aýdym da ýakyn edýän ýaşlymyz köpelip durdy. Şeýlemi? Toýa. Ya şol berekellar diýen esas o tutullylarny bir töwerok ýa başga näme bolýar tanaly uğratlar bagşyly owa diýen ýaly. Motorly gelýändir bolýan şu oslan da geçip şu bir kuşlan aýdym, arkaýyn aýdyp bilýär. Tägin men ýa. O tägin men şonýalyk onun ýanglanýarym diýip häzir görýän bähleşki diýär. Mustafa Bellemerzat şolowadan ölüm 3 hojalykdan 3 maskaladan 6 tane ýeňizi bar. Ýanglanýar. Öylemi? 3 maskaladan 6 tane ýeňizi. Ol ulur közü. Bu giden etrapda 6 tane ýanglanýar. Plan çeýlen aratynda. Ölüm 2 kowalk diýär, 2 doğan. Şol wegin ol. Her bir yıllar ütköýär. Alyp oturýan plan çeýlen dowamyna da. Düşündüm. Olam ulur közü, şo funuda ýykyn edýärlikleri ýa begenlerje ýagdaýda. Ol aýdym sazyňdan ol şeýle bir söz bar da türkmende.
planyny tanatsak bol. Sen soň näil bagzy dinleýän aýt, ýa näil aýdym dinleýän aýt, men soň şonuň näil adamdygyny aýdyn diýär. Şoň ýaly olaram öz atanam halk aýdym aýtgyny diýerler. Düşündüm. Şoň ýaly ýoksa. Janyňda bolsun agam, ömrüňizde gorsun. Onu näme? Indi bir ýene bir näme aýdym bilen dogam edeli. Indi şu Damana ýolunyň ýa-da şu ýan aýtdym äl Gurban Mehmet Garazaýew, şu halifa. Wagt zana. Ardulum dip. Bir agyr aýdymdan meýrol. Iň soň kaýdym edäýelmi? Aýdymga soň kysy şu gepleşigimiň soň kaýdym edäýel. Nece dip, osun ýerine ýetirip Ýene bir aýdym. Şu ýan orada açyk diýdim şu klasika ýakyn beter goşuklar olam. 19-njy asyrda ýaşap geçen şahyrmyz. Ene şunuň sözlerine joşup edip qow aýdym etdim men şu 5-6 ýyl. 10 saat edin. Bulam şu toýlarda ýerine ýetirilýän aýdymlar. Onu ilk son ýerde ýetirýär. İlk son ýerine ýetirip bereň. Ondan soň ýanky şu Damana ýolunyň şol ul aýdymlarynyň biri Ardulum diýen. Şol näme her kim şu perman Gurban stilini şu Ardulum bolany geldi. Aslında demek şol aýdym usulüni tanadym ilk agam. Onu şekilde geçirip, onu şol ýerine ýetirip, onu şu halipan edil aýdyş ýolunyň ol şol kişini ýerine ýetirip bereň bolsan häzir. Gelen agam. Akıl dünyanı fikir edip yüzüm yuvara yaşı bile. Ayıdın abraydır mıradi, gel mıradi, gel mıradi. Çıkla yer vatteyadi bilinmeler mülakatli bolmasa din doğuşu bile. Yedir beyan kiramet arar bir kumar akşam görene düşüp bile. Aşık gel yegdir gaydın, vay gele gaydan, gele gaydan. Ecab eyleyin Hudaydan. Lan yegri gaytmadır aydan, 50-60 yaşı bile. Lan
yegri qaytmadır aydan elli 60 yaşı bilir akşam göreney düşü bilir Oğuzhan Tim için sulaydım yürüdü. Zamana yolunun en büyük aydımı Türkmen halk aydımı Ardurum. Yanarıma çıktım yani kim oldu men bir yolun haydi birine marayına aklımdan yaşım değil kim oldu men bir yolun haydi birine Yen karanlık geceden tamamen beni alımlı Tuğalı dayağa yeminlene elimli Ay mena ya men mi yolun haydi birine marayına Yemeğin davasından durup beni heyran gözüm duvarında ya yüreğime giryan Çöllem öldü bir kervana men bir yolun haydi birine marayına Yen mırmırıydım diye şanın bağında
Canım bağındır aylanadım hem sağından ey zalimler. Ay men bir yolum haydi birine marayına ya keremali arzi aylumun vaydağınlam men bir yolum haydi birine Bara yine Ağam ömrüňiz ok bolsun, janyň sag bolsun. Ağam inni gepleşiň alyp barjy hökümine. Insan sorawam, şondan soň sorawak men size arzu etjek. Eger şu dünýede bir ýerňiz galmaly bolsaňyz, elbetde bir felsefe soraw ağam. Başga ýana çekme, felsefe soraw. Bir öýüňiz galmaly bolsaňyz, siziň ýanyňyzda da ýeke adam galmany urusat berdiler. Eger kim bilen alardım? Masalam bilen alardım. Gennecem bilen. Gowjak ağam. Soň üçin gennecem bilen bagty durmuşda ýaşaýan Karagöz çağaçyk bilen galyp bagtyna gowanyp o bagt toýlaryna diýdarlaşmak bilen Gowans Allanazar topar bilen diýdarlaşmak Nesibestin ağam. Amin. Katı gowjak. Birinji gerek berýän soraw. Ene şunluk bilen awa Perman Nurgulyjy Ustat bagşy dostumyz ağamyz sözüň soňunda islenlik öz arzularyny öz dinleýijilerine maşgalaryny ýyldyryp bilýän ağam aýdasyň gelýän zat ene şu kamera ekranı size. Gowans ilk bilene Gowans Allanazar toporuň bilen şeýdip ýatlap, şunu ýalyýadyk edip, wagtyny sarp edip, ýörüte ýatlap, şu bizi gelene köp sag bolsun aýdýan minnetdarlygym bilýän şu toporuňa. Tawara. O işinde üstünlük ardy edýän durmuşda şu sunuga dälimini, dörözçülük älimini olarlar siziň hemmäňiz janyň sag bolup, ulul tepkitler edýän işleriň oruny şowuna bolun. Ýa-ni şol Gulýalak ýurdumyz bar, asuda parahat. Ýurt başçylygymyň gahrman arkadaly gahrman serdarymyň zallar sag bolsun. Şu il ýurt bähwetli alyp barýan uly döwletli işleri rowaz alyn, bundan meýlegem. Ýa-ni şeýle bir azaýyp ýurtda ýaşaýar, şeýle aýdym saldy toýly diýarmyz bar. Elmidama Türkmen toýlar goşa-goşadan gelýär diýip bol oýnamany aýdylar, no? Şu çağaçykdan başlat öýrense, öýren zaman toýlar turmy, hojulukda toýlar kan. Diýarmydam toýlumy. Bir durmuşda sunatda esas öz ýoluny tapmakda. Onu tapmak üçin bir halifa ýykylmaly. Halifa bolup bolany ol, näme bolany? Halifasy istenlik işin başına varsın, onu bolar mı, bolmaz mı ol demerek de yani istenlik işte de halife gerek. İstenlik işte
Yani sungot diýilen hatta Hükman halife gerek. Hükman bu halifeň öňünden geçdi. Durmuşda da gerek imkan. Durmuşda da gerek. Durmuşda da Hükman gerek. Durmuşda diýen atan da halife. Ol sen alymatan. Alymatan. Onun için senetkar yollaştırmada da bağışlara sağlanlarda öz sungot aleminde şu alp baryan işlerini şu täzeçilikde halka hizmet etmekde ulu üstünlükler arzu edýän o sizin näme şu ýatlar ýörüýte şunlar gepleşip edip ýene bir gedek öýlemden sag bolsun maýda. Sag bolam. Toýda görselýär. Toýda duşlaryň janyň sag bolsun. Sag bol. Indi gepleşiklerinde şu gepleşigem näme bir halkymyzyň göwünden turandyr diýip şu aýdan aýdymlarymyz bolsun neden söhbetlerimiz. O Derman ortam halka. Derman ortam halka. Sag bolam. Sag bolsun. Ýene bir gedek öz toparmyň adyny Gonç Alanyzar toparmyň adyny köp sag bolsun aýdýan sen öz dinleýijiň adyny köp sag bolsun aýdýan. Sözüm ýokmanyňyz o ýokam näme şu ýerden jaňatdym agam şu barsan bolarmy diýen geldiň. Köp sag bolam. Sag bolsun ömrüň uzak bolsun. Türkmen toýlamymyzda elmi dama owadan owadyň ýaňlanyp dursun. Köp sag bol. Bale. Ene mehriban vatandaşlar, edidiyleşler, geçilen ýoluň täze sanyny ussat bagşaýmaz. Elbetde Perman marşy bilen bütün Türkmen halkyna öz owady bilen mehir oýan ussadymyz Perman marşynyň döwletli ojagyny şeýdip bir owadan geçilen ýoluň bir täze sanyny ýazga etdik. Elbetde ýazga ýakyndan ýardam beren Ýakyn ýol kampaniýasyny köp sag bolsun aýdýar. Şeýleden öz Gonç Alanyzar toparma köp sag bolsun aýdýan. Şanlar sag bolsun. Mehribanlar elbetde siziň bir näçe ýazýan mehmanlaryňyzy men hormat bilen şu mehmanlara jaň edýän öňe bellek geçýändir. Ýa öýlerine barýan hükman suratda siziň haýyş edýän adamlaryňyza men çakyrlymy ýetirýän. Elbetde men o tuğlama bir näçe sunma dişgärleň öýlerine baryp ýazga edip bilýän bolsam, elbetde vilayetlerden vilayete halifeleň öýlerine baryp wagtap ýazga edýän bolsak, onda men bagtyrlaryn. Sebäbi bagty durmuşda ýaşaýar. Şeýle bagty durmuşy öz türkmen halkyna peşkeş eden, ýagny bir ýaş sunma dişgärlere, rejissörlere, artistlere, umumyň aýdymçylara halifalik, şäherlik ýoluny uly bir mektep açyp beren Türkmen halkynyň milli lideri, Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý olaň janlar sag bolsun, tutýan tutumly işler elmidama rawaşlyklardan rawaşlyklar beslendir. Ýurdumyz össün, özgörsün. Jan watanym Türkmenistan öňe diňe diýen şoşalar ähli Türkmen halkynyň kalbyndan ýaňlanyp dursun. Mehriban dinleýijiler, sizdiň aşagyndan öz pikiriňizi ýazyň. Men sizden daşda edər. Siz menden daşlaşmaň.